29-njy jelese Porsyşy Pasuh ýa sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, sorag-jogap bölümine gelip ýetdik. Bäzen dost-oglanlar soraýarlar ki, Jenab Hafez, bernamaňyz näjire, bernama haý live-den çyn diýýär. Umumy suratynda bir sefer ýa bir behsi, etikaf der mesjit, mesjitde etikaf oturmaklyk ýa sefere gitmeklik bir bernamalar orta gelmese, Allah Taala towfyk we jan saglyk bolup dursa men şenbe, duşenbe, çarşenbe günlerde bu wagty Gijäň uzaklygyna, gysgalygyna görä parh eder. Elhamdülillah we minne live jeleseler bolýar. Otam şoň ortanjydaki duşenbe gün bolsun, ol terjime we tefsiri Kuran bolýar. Oşa suratynda şenbe bilen çarşenbe-de şol ýagny şu porseş pasoh ýa sorag-jogap bölümi bolýar. Muny dos-ogullar soraýarlar, şu taýdan bernamany aýdaýyn diýdim ta Haýsy musulman doganlarymyz ki gürrüňleri yzarlaýarlar inşallah olar gelip goşularlar we her kim gelip goşulsa bize hem ulakam bir sogap ulakam bir dereje umyt bar Allah Teala ýanyna baranymyzda da şu zatlary goryp hefazat edip Hudaý Taalanyň dergahynda inşallah hazyr bolaýly yhlas bilen. Heniz öz gürrüňlerimize girmekak bir iki sany noktany aýdasym gelýär. Bäzen bir efkar umumyda bir Pikiri mesmum pikir, ýagny bir gyşyk dogry duýgy däl, egri duýgyny jamaada neşr etýärler. Ki o-da näme, näle kem şular diýýär, hemişe doly mowlutdan gürrüň etýärler diýýär. Doly falandan gürrüň etýärler diýýär. Her gürrüňinde bar diýýär. Musulman doganlaryň özi ştady sorag-jogap bölünişi. Her kim bizden näme sorasa, biz şony jogap berýäris. Indi şi Allah Taala towfyk bersin, iki sagada-da barýar-da şu sorag-jogap bölümiň özi. Onuň şol Iki sagadyň içinde her kim nämesi soranmaly. Goýundan soraýarlar, sygyrdan soraýarlar, ejardan soraýarlar, bimeden soraýarlar, imandan soraýarlar, etikat her näme sora soranmaly. Ol şunuň içinde aýtjak bolýanym biri gelip mowlutdan sorasa, hop biz çäremiz näme ahym şoňa jogap bermesek bilýäňmi? Onuň şu taýdan şu zatlary ýagny dogry düşünmeklik gerek. Biz bu tada bir palan jamaat, palan zat dogry, palan zat egri diýip biriniň Depesinden ýapyp bir oňa ýamanlyk niýetimiz ýok musulmanda. O tada şerigatyň gürrüňi, halal-haramyň gürrüňi, beter bir agyr wezipe bar, agyr bir ýük şi. Şol eger men şo aýtýan keplemde ýalňyşsam, Hudaý Tagalaň aýtmadyk zadyny aýtdy etsem, diýmedik zadyny diýdi etsem, pygamberimiziň aýtmadyk zadyny aýtdy etsem, aýtmadyk zadyny aýtmadyk etsem, şerigata ters fetwa bersem musulman dogan muň dogruja barjak jaýy jähennem ýaly. Özüm-ä, Hudaý saklasyn, bir ýoldan çykan bolýan, köp milleti-de ýoldan çykaran bolýas. Onda şu taýdan bu zatlary şular düşünmek gerek. Ýene bir sorag edilýär, o-da şi murt syrmaň gürrüňi. Murt syrmaklyk hakynda musulman doganlarym dykgat ediň we-de Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz murtuň hakynda iki däne hadysy bar. Bir mübarek sözi şi ki faksu eş-şewarib. Murtlaryňyzy gysgaldyň diýipdir. Bu hadysa görä murtlary gysgaldylýar. Gysgaltmaklyk nagadar gaşyndan ulakam bolmaly däl. Ine älkem şu etejinde hat bar-a. Gaşyň ýalak bolanda-da şundan etek sallanmaly däl. Şon iýeriňe-içeriňe degýär, olasam mana hem nezafat taýdan, arassalyk taýdan gaty bir muşkil tapýar diýýär. Şerigat taýdan ýa dogry däl. Hop ulaltjak bolsaň murtuňy şu gaşyň mygdarça ulaldybilýärsiň. Gapdaly etegräk sallanany bilen aýby ýok, ýöne şu durmuş sazy näme etmeli, şony şol murtdan erähi ulaltmany, şu taýda hatjazdan etek etegini düşürmelilerdi. Ýene bir hadysda gelýär, Fahfu aş-şawarib diýip, düýbünden kesiň, düýbünden aýryň diýip. Onsoň şu düýbünden aýyrmaklygy Hanefi mezhebi muhakkyk ulamalary şuňsüne şuny şu syrmaklyga bar ahym şu suratda musulman doganlarym ejaza berildi. Bäzen görýän men bir hurasa Bir öz tahkygym diýip aýdanok, bolsaň at dakyp aýtýar-da, bu diýýär mosl etmeklik diýýär, bu diýýär Allah Tagalaň ýaradanyny üýtgetmeklik diýýär. Şuňa meňzeş bir ýaman-ýaman keplere ýüzlenip, görseň Malahym şägirtlerden algy bolup ýörler. Ýok, musulman dogan, Hanefi mezhepde muhakkyk ulamalaryň tahkygy şi, kime fetwasy-da gerek bolsa inşallah biz ýazyp bermegimiz hiç bir muşkil ýok. Bir wagtda şol Darüliftaýy goşda doly tahassus okyp ýörkäk şunuň üstünde gürrüň boldy. Şo-şo zat ulakan ussatlar-da syrýardylar. Biz hem şeýle tirmiýalarda bar gürrüň boldy ara. Ylaýta Mufti Abdullah Hummerdani sahyp şu tada Hanefi mezhebiň öz muteber kitaplaryndan çykaryp berdi. Ymam Azam rahmetullahi aleyhiň özünden bir gowul bolup çykdy şo ki şuny murty syrmakda hiç irat ýok musulman doganlar. Bu bir gürrüň. Ýene bir soragy ki ştada şony Jami Fezaý Mezazi elbetde ony başga post etdi gürrüň bersem berer. Ha şony bir ulakan bir şöbhe bir ulakan bir Teleke ýagdaý ýalyk edip şony bir jamaada ýaýratýarlar. O-da näme? Biz Murşit Haýretdin şahyň ýanyna baranymyzda, hom men şoň ol öz resmi ol şol Afganystanyň öz porçamynyň tertibine görä birini halyfa edildirini birine zat daňýarlar. Onda men şoň baryp öňünde ikidyz oturdym. Ýakynjak, hop ýakynjak bolmaly boldy-da. Ikidyz oturdym. Şo ikidyz oturmaklygy bir ulakan aýyp edip, Şony görseň Malahym bi täşehhut ýalak, Hudaýtalak namaz okaýan ýalak oturypdyr baryp ýanyna diýip şu bir bir näme diýen näme şolaň akyllary ylymlary nirde ka jan Hudaý. Serahadan hadisde gelýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadisi bar. Oňa hadisi Jebreil-de diýerler. Hadisi ihsan-da diýerler. Hadisi iman-da diýerler. Jebreil aleyhisselam wagty ki Pygamber aleyhisselamyň ýanyna bir ulakan sahabalaň biriniň şeklinde bolup bir adam şeklinde bolup gelipdir-de, Şonda ol beter maruf hadys, Seýi Buharyda-da bar, Muslimde-de bar, ençeme hadysy kitaplarda bar. Şonda gelýär, Hatta wada'a ýedehu ala rukbeteý Resulillahi sallallahu aleýhi we sellem. Sahabalar bilmeýär şoň perişdeligini, adam şeklinde gelipdir. Muhammet pygamber bäräk gelende ýakynlaş diýýär. Ýakynlaşýar, ýakynlaşýar, iki dyzy pygambaryň dyzynda goýup, iki elini pygambaryň diýýär budunda goýdy diýýär. Ýani tälim almaklyga Şu bir tertip diýerler. Şu wagtda hüjrede-de, ýagny ussatlaryň-da biz öňünde oturamyzda başardygymyzdan edep-terbiýe gerekli iki dyz oturýar diýýär. Başardygymyzdan. O başarmasaň ýeke dyz otur diýýär. Bilýärmiň? Dyzyň agyrýar, bir zat etýär. Uzak çydamak kynrak bolýar. Onsoň şu taýda musulman doganlar, men ussadyň öňünde, ylym öwrenjek adamyň öňünde, haýsy bir diýanat ugrunda Tälim aljak adamyň öňünde ikidyz oturmaklyk teşahhut halatynda bu serahatyn nirden sabyt? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek hadysynden sabyt. Ondan şu taýy aýtjak bolýanym, ýalňyşmaýan ýokdur. Men menzurym bu däl ki, biz her bir aýdymyz dogry bolsun. Ýok aga, biz-de ýalňyşmaýan däl. Hemişe kesişme görýärsiň-la. Nagadar wagtda bir siz zat soraýaňyz men bilemakda. Bilmeseň bileňak, bilemak diýmeli-dä näme. Bilmeseň bileňak diýmeli. Käwagtda bolýar bir zat diýipdiris, Men düşünjämi okyşyma görä aýdypdyryn, Mufti Merdani sahib başga bir zat diýipdir, ikimiň arasynda gürrüň çykýar, birden bir dogry çykýar salam musulmanlar. Onda şu taýdan inşallah şu zatlary dogry düşünşeýli. Bareliň porsuş pasak bölümine. Salam aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmetullah. Alman Allah wa sabr bolsun. Gowmen jan musulman dogum soraň bolsa aýda. Elhamdülillah Hudaý. Ahun däde bir e, soalymyz bar sen e, jogabyny äkkeler şu Men bijebap galdy ýa sen jebabyny berip duruň men şony bilmändirin. Ýok, jogabyny beremok. Huzurum ýokmy? Jogabyny taýýarlap goýdum. Bermediň. Ýene çykyp gelersiň diýip. Musulman doganymyň geçen jelesede bir soragy boldy. Geçen jelesede bir oha geçen jelesede. Onu onu jelesede. Ki biz şu e, live porsiş pasokda sorag böyle jogabynda Bir fetwa berdik aga sen namaz okuyanda Sübhaneke Allahumma we bihamdike diýip okaýaň. Haýsy bir zat okaýaň, azyndan az öz gulagyň eşitmeli diýip. On bu musulman doganlar Hanefi mezhep bolmadygy derekli bu näjre bolýar diýip, şony Hanefi mezhebiň nirde delili bar diýip menden sorady. Men Hanefi mezhebiň hetmin delili bardyr. Biziň delilimiz näme? Delilul mukallid kowlul mujtehid. Biz şol namazy ençeme harekat etýäs. Zat etýäs. Ýüzden togsansyň delilini bilip batamda, biz Hanefi mezhebiň ulamalaryna etibar edipdiris, biz delil şolaň aýdan diýýäris. Onda-da olaňda aňyr delil däl ki, mundan hem-de owal mine men Darül-Iftadan soradym, muň üstüne bähs boldy, onda aýtan Malahy Hanefi mezhebiň öz delilini aýtdy-da, ki Allah tebarek we taala Kuranda Faqra'u ma teýessere minel Kur'an diýýär. Sureýe Ýa eýýuhel muzzemmille gelýär. Faqra'u oky diýipdir diýýär. On bir zada kyraat etmeli-de, kyraat boljak bolsa bir zat diýýär, şony azyndan az bir adam gulagy eşitmeli diýýär. Ýogsam oňa erebi taýdan başga bir at berýärler. Jogaby şo bar musulman dogan. Hop agaryzat sen Jogap gowmy? şu Faqra'u ma te Allah'a şükür gowdy. Tamam. Sen soraň Ahun agaryzat bir aýda. kim jogap goýduň ki bil. Pälwan, Hanefi mezhebiň jogaby Ne, indi bir Eşidýäňmi? Hanefi mezhebiň Aha, jogaby şu ahyr jogabyň Hanefi mezhebiň Ahyr jogaby jogabyň şomy? Men jogabym da, Hanefi mezhebiň jogaby şi, halasaň 5. Ha, tamam, bol şu. Halamasaň da 15 da. Berarma. Men başla. Hanefi mezhepçi diýip bolýar, musulman dogan. Me, me, e, men e, da muhatybym ahun näde sen feýlen birleşe dur. Ahun näde känim keş berjek däl. Sen biraz se sedruň bolsun, täme hop Men bildim aga urşun dawam ýokdy. Men aga sen diýdiň jebabyň hetdi ahyry şu. Ýani şundan edape jogap ýok. Ýani Hanefi mezhep Hanefi diýipdir tamam. Ha bundan edape jogabyň ýok mende jogabymy aldym bildim ki aga Hala ony açyklap berme. Men jogabyma ýetdim ne seniň jogabyň näme şony bildim. Haýyş etýän o-da şu zat Hanefi mezhebiň jaýy Hanefi mezhepden soralýar. Hanefi mezhep bolmasaň soramany gelip ýörme bolýamy? Ka sen o laýwyňda diýdiň, o bir laýwyňda diýdiň, bir däne diýdiň, Henefiden diýdiň ki aga, sünnete, Kurana ters zat äkgelseňiz diýdiň, men näme fylan edeýin, näme edeýin diýdiň. Şony aýdýan men o Hanefi mezhepde haýsy bir zat bolsa men ýene aýtýan o-da, eger siz gaýry mukallef. Ýok, Kurana, Kurana hadise, Kurana hadise diýdiň, ters bolsa diýdiň, bilýäň, şuda. Ine-de şeý diýdim. Aga tamam bildim, açykla. Aga jogabymy aldym, assalamu aleýkum. Aleýkum. Her kim Hanefi o-da gelip Hanefi bolmany başga bir mezhepden bäs etjegiňiz çyn bolsa, oturşagyňyz çyn bolsa, awala gitseň ussatlygyňyzy Allaň geliň. Huzury oturşaýyn da jöri durbin. Ýok hany bihut bir topar musulman doganymyz internet harç etýär, borç etýärler bir Hanefi mezhebini bir öwrenjek diýýärler gelip bilen wagtyny almakda bu zat gardaş jedel jaýy däl. Bähsiňiz barmy, munazaraňyz barmy? Yzyny beter güjük etmäýin-dä. Aga wagan Hanefi mezhebiň alyp barýanyny hata bilýärsiňiz etigatda, amalda haýsy bir zatda eger wagan jüretiňiz bar bolsa siz iki subraň başyna gelip jawan oglanlar beýle şey edýärsiňiz gelene hem agajan. Her kim biziň öýümize geljek bolsa çekdirmesi biziň boýnumyza ussatlaryňyz bilen, dürbinleriňiz bilen Dagy bir wagtda ortadan tükeris, mowzusyny hem belli ederis, taryhyny hem belli ederis. Inşallah geliň, oturyp-da dürbiniň öňünde munazara ederis. O millete parça ederis, inşallah milletiň adyny zaýa etdiler. Agyrza gawmy? Şu live-de goý. Ussat gawmy halyň, sagamanmy? Sagamasyn. Jan Agyrza işiň boldumy? Allah. Hawa şi ussat şi biri bir zat tapyp berýär-da, meselem bar ahyryn. Mal-gara alyp satyp berýär. Şondan ikisinden dellallyk alyp bolýarmy? Şol agyrza öňki jelese gürrüň boldy. Eger arada, eger arada ikisinden de zat almaklykda sap-sada ne muňa ýol oýnasa, ne muňa ýol oýnasa, dos-dogry ikisini de oňuşdyryp, oň-da halaýan gyýmatyny ala desse, muň-da aljak gyýmatyny ala desse, dos-dogry ortada dursa, onda halal, ikisinden al halam bolýar. Ýok, Iki tarapdan ýol oýnan kişi bolup, oň barahyn bilmeýän awal oňdan gürrüň edip, oň bara o gapdala barahyn barmajyk şeýle sürtýärler diýýär bilýäňmi? Ýol oýnap baran oňa azaňrak alyp bermeli ýa muňa baharak satyp bermeli bolsa, bu hyýanat bu dogry däl ýöne. Ha, boldy ussa şuny soraýyn diýdim. Boldy Garyza, boldy. Bolýar, bolýar, salam. Özüň kurukçy aga. Boldy, boldy. Tüwelemeden özde şu başdan da teýýar özde. Şu wagt çenli 3 tane live boldy. Şu gözüňe döneýin her gezekde de şu başda dur öz heýran galmaly. Ya Allah. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Salamat ýörün. Alhamdulillah gowma. Alhamdulillah. Gowmy ýadyňyz? Gowy Hudaýa şükür gowdy. Jan musulman dogan, tora bolsa aýdar. Ahun näde? Jan. Şi gije zenanaň bilen hem besser bolýanda. Şonda şi hem besser bolandan soňra şi geýe elim başyň çykaryp çykarýan-da hem besserde. O şo öwrülip geýýän şo elim başy. Şu erim başyň ne forum şo halalmy harammy öwez etmelimi şony bir açyklap berasaň ne forum şo. Hode awala men sizden haýyşym siz siz jawan oglanlardan dogry şerigatda şerim ýok her zady soramaly emma bir mesaili hususyny gelip hassa soramak gawy näme diýip şoň bu tada ene bilen gyz gözläp oty ata bilen köreken gözläp oty bilýäňmi Bu taýda kän gelişmeýär. Bir gürrüň. Ikilenjiden-de, şu zatlary soramyzda-da elfaz iki istemal etýär. Şu elfazda-da biraz üýtgetmeli. Hemmeseri diýmeli, düşekdeş diýmeli. Söhbetdeş diýmeli, bilýäňmi? Inşallah siz derkol raýat ediň. Agzym agzyma şu geldi, şuny aýtdym da, bir falan diýme. Aýby ýok, aýby ýok. Derkol aýtdy onda. Muşkil ýok. Öwrenmeli bir-birinden bilýäň. Şuny sen raýat edeli. Indi wede seň soragyň jogaby wede. Eger adam da her wagtda söhbetdeş bolmaly bolsa, şo suratynda baraka düşekdeş bolmaly bolsa, otam şol egin başynda soram bana hamana bir işden sowuşandan soňram öl bolmasa eli, eli öl bolmasa, hamana el nejis bolupdyr, hapa bolupdyr, ýa palan ýerine hapa degipdir, ölüne gurypdyr, guryýan bolsa gurdan gura zat ýokaşmaýar, ondan soňra guryýandan soňra geýýän bolýar. Emma eger Eliň öl bolsa ýa haýsy biriň öl bolsa, onda şu ölüň degen ýeri nejis bolýar, şo taýyny ýuwmaly bolýar, muşkil ýok. Aha. Boldy işe. Dogry. Başga soragyň barmy? Boldy Taňryýaka nagada. Bolýar görüňiz. Şüde sorag. Salamat bol Taňryýaka. Bolýar bilýär. Musulman dogan sen sesimi eşitýäňmi? Assalamu aleýkum. Wa aleýkum assalam. Owa Hajy ahun samanatýoňmy? Alhamdulillah. Samanatýoňmy? Bir internetimiz zeýif, bir medede makul internetimiz zeýif, oham evvelki ýaňky gelen oglany gaýra mukallet diýeniň, ony he bir oňardyň. Haşit. Biriniň kefini gelip e, Hajy Ahun Merdani aýdyp, ýani nagadar wagt Haşan şu şunýalak gürrüňleri bar ha, hatda şol oglanyň-da şeýtmesi dogry däl. Her çent hak özleri bilen bolsa-da, gelmeli aga, Hajy Ahun Merdanyk bir zeň ursa, zeň urmaly, ýa daýrekde aýtmaly. Nagadar ha wagtlar egledi, nagadar ha zatlar etdi. Derhal ike bir bir dogry bir şägirt-de dämişdi ki. Bar şägirdiň bolanda-da bar-ha bir onýalak gürrüňi gelip bar-ha aýtjak bolsaň bir zeň ur ýanyna gel bir zat et. Laýwyň içinde gelip Hajahun. Haýyşym şu ki aslan bäht bolsun bir zat bolsun el çekiň şu zatlar aýyr getirmäň. Bolar inşallah bolar. Sen musulman dogan soragyňy aýda. Ondan Hajahun şu soragym şu el galdyryp doga etmede Meň öz nezerime baha, bize baha şu wagt elimiz galdyryp doga etýär. Her doga bolasyn. Näme diýip, sen el galdyrman doga etýärle, ol mesihile. Türkiýede käk şeýle otyz, ohm oturyp baha doga edip otyz. Ohm oglanlaň biri aýtdy, sen şu wagt diýdi, eliňi galdyrman doga et diýdi. Hiç kim seni bilenak, päsgerenak. Gapdalyňdan geçdi öňde. Ýöne iki eliň maha gawşur akamdan maha iki eliň aýagyňy gözläp ýa ýokaryňy gözläp doga edip otyrkaň aňrydan gelýän adam şony seň bolup oturyşyňdan düşünip otyr. Oňam aňryrakdan gitýärler hatda. Hop. Ondan çürim maha bir ez nezere baha bir reftary-da bir aklany-da meň nezerime baha bir iki eliňi galdyryp doga etmede bir kän bir bir zat bir işgal bardygyny men-ä dogrusy özüm Hakykatdan şöjrek pikir etýän. Wede musulman dogan wede gürrüň şuň üstünde biz ähli sünnet da şeýdemi? Bize ähli sünnet diýerler. Sünnete mukabyl näme bar? Bidgat bar. Sünnet diýerler näme? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň tertibine diýerler. Pygamber Hudaý özüne bir tertip goýupdyr. Şu tertibe görä etmeklige ähli sünnet diýerler, bilýäňmi? Şol amala sünnet diýerler. Onsoň şu sünnetiň mukabylynda sen başga bir jedit ýol döretseň, pygamberiň döreden, getiren ýoluna gaýrşy, şoňa näme diýerler? Bid'at diýerler, ýagny jedit bir ýol. Sünnete şu garşy şu. Ozan sen şu an sen ne edip gepleşinden de belli da sen molla sen. Hop, sen molla bolsaň inşallah maňa daýrakdan gel. Şu wagt jynaza namaz okaýylýar, Hanefi mezhepde. Pygamberimiz de şondan ahym ýüzlerçe okypdyr. Jynaza namaz salam berlenden soram elini galdyryp doga etýärler türkmen il arada. Şony Hanefi mezhebiň ençeme kitaby bid'at, dogry däl diýipdir. Näme diýip? Çünki sünnet Resulullah aleyhisselamda jynaza namazy tertip bar, dört tekbirli, farz-y kefaýa, okymaly dogalar belli, salam berýärsiň, tamam boldy, ondan soň başga amal ýok. Onsoň şu taýda sen gelip eliňi galdyryp doga etýän jynaza namazda Hanefi mezhepde şu pygamberiň namazyny artdyrma diýen ýeri bar. Ol sen şu kaidäni düşünme, sünnete görä bolaýly. Haýsy zat sünnet, haýsy zat bedgatlygyny biljek bolsaň, maňa saňa Hanefi mezhep kafi. Mezhepde barmy? Sünnet. Mezhepde ýok bolsa bara musulman dogan, onda ol bir sünnetden çykýar. Biz ähli sünnetlikden çykarsak bolsa bolsa, biz ähli bedgat bolarys. Düşýärmi indi? Sen ol aýdyşyň dogry däl. Ýok, indi Kitaby bir bolsa, aýt. ýa sen bolsa, molla bolsaň, men ýene bir adres bereýin. Munda bardy gözde aga. Şu wagt sen meň arkamda dur, Mirkatda, Baby Da'awatda gürrüň edýär. Köne dogany okyp gürrüň edipdir. Mekke şerifi göreňde, aý eliň galdyryp doga etmelimi, eliň galdyrman doga etmelimi? Şonda ahyr şonuň ulakamy behs edýär. Bu seň aýtşyňa görä bolsa her eliň galdyran bolýar. Ol beýtmäpdirler. Pygamber Hudaýsalam Mekke şerifi awal başda görende, şu eliň galdyryp doga etdirmi, eliň galdyrman doga etdirmi? Näme üçin behs etýärler? Şo biz ähli sünnet da, sünnete görä boljak bolýarlar. Ahyrda fetwa berýärler, sünnetçi Mekke şerifi galdy göreňde eliň galdyryp doga etmeli. Bizim o düzgün musulman dogan kitaba görä de, ähli sünnetiň düzgüninden biz çykýarys. Hop, boluşdym inşallah. Agam sen gawmyň? Selam. Selam aleyküm. Aleyküm. Selam aleyküm. Muftijan gowmy we armada? Salam. Ay şu Halil Haliljan ma molla mı näme bi? Yok molla değil. Kardeşim. Hele mi? He size ustad diýä da bi merdaniye sana. Bir de Ay onun siziň Öyle Ay ne bilen onu siziň üstüňiz bilen kän kän bendeleň göwnüne degýär bi. Ay ýatan bendeleň ay ola ötüp gidipdir da her kim näme Isa bedine hot, Musa bedine hot diýämi? Da dörüp be ýan şu günde hey bir kän adamlar narahat etdi. Öyle mi? Yok yok. Ay onda da diýä men diýä. Ustad Merdani. Ustad Merdani bilen diýä mufti Ýolman men şägirdi diýip gelýärdi her live biziň live'imize gelenak bize bir garaçy siz live goýsaňyz gözleýär. Elleňiz agyrmasyn. Yok. Ýöne siziň üstüňiz bilen şu wagt kän adamlar göwnüne degýär şu wagt. Benim o de. Şu wagt bazara adamyň göwnüne degip Sen bir zat aýt-da, o tarapda adam göwni degýär diýdi. Muň-da göwni degýär, o-da göwni degýär. Diňe o göwni degene ahyr. Öňçe oň-da göwni degýär, onda aýt. Halylyň gürrüňi, Halylyň gürrüňi bolasa, bolasa bir on gün bardyr ýa ýokdur. Halyl ol ýok ki, ola ýaňy Ýa men tabşyrar, edep saklaň, ehtiram saklaň, şu gün kepleşdim. Şu gün kepleşdim, tabşyrdym. Şu gün men kepleşdim. Hop, agamjan, internetiň de zeýif bagyşla, sesiň gaty besli. O tarafyňda etýän ihanatlaryňy aýt-da sen. Oňa nagal ihanat bolýar. Olar-da aýtmaly sen aýtjak bolsaň, şeýle dälmi? Agam sen sesiň gelýärmi? Salam aleyküm. Salam aleyküm. Agam näde gowmy? Galymat maraba. Adyň näme seň adyň? Menmi? Adyň näme sen? He? Adyň Amirmi? Sen Rahim bolmaly. Meň adym Rahim Berdi. Rahim Berdi. Jan Rahim Berdi sen gowmy halyň? Gowy daş bir ahun näde? Jan. Şu biziň dädemizden galan bir haýat bar. Hawa. Ozam muň kenaryndan ennemize bir owal ýol goýduk haýatyň kenaryndan bir şo haýatyň iler çetinden bir jaý salyndy. Hawa. Men iki däne ennem bardy, o benni aýyrly öweý ennemdi. Hawa. Indi soň galan haýatynda ýoldan daşgary indi haýat bar-da indi. Hawa. Muny gyzly ölçüp indi bermeli-le dädemizden ýeten hak-da belli. Hawa. Şony beremizde bular näme edipdir, ýaňky ýol bilen bile gabatlap ölçüp alypdyrlar. Men diýen indi galan haýaty ölçläň alyň diýen. Şoňa bireme narahat bolýarlar bu näzirek bolýar, dogry bolýarmy? Bir göze agam seň gürrüňiň bir dawaly gürrüň. Dawaly gürrüňde iki tarapyňkyny eşidip fetwa bermeli. Oturyşma bolýaňyz, gelmeli bolýaňyz, kim ynam etýän bolsaňyz barmaly bolýaňyz, otam size fetwa bermeli bolýar. Onda-da ýöne men seň aýdanyňa görä rahnamaý edeýin. O muşakgas bir zatda. Ýol, ýol bilýäňmi? Ýoly gelip ýere salmak dogry däldigine gürrüň ýok. Ondan soňam-da her kim ýol bermäni, ýol bermäni ýeri bölse, inelekem, sen şu ýol näçe metr goýduňyz ýoly? Ony ýöne men häzir bär ýanynda bar, men öz ogly ýol bermedi bilýäňmi? Ýok, şu awal ýol ýok goýanyňyz näçe metrdi? 3 metrmi? Aý tagryban 4 4 metr mezende. Sen şolara aýt, eger şo seň eneň ýa eneliňe ýetmeli ýere ýol bolmasa, kime ýol bolmasa, döwlete barsa şikaýat berse 6 metr ýol goýandyr gardaş. Ondan şimdi şu kesdi şu gürrüň özleri bar hem beri asylda. Döwlete barsa 6 metr goýandyr azajygyndan. Uzaklyk her näçe bolsun, ýol alyp berýändir. Men gözüm bilen gördüm. Dogry, ýol we şony haýýaty bardyr, indi öň bölügsiz da bilýäň. Dädemiz aýrylandan soňra men enemize şu haýýatyň çetinden jaý saldyk. O zaman bardyr, muň haýýaty öz bir ogly bar men öňki adamsyndan. Dogry. O bermedi, onam gelip men goýdum bilýäňmi, häzir lekçe gatnap öşdadan aý narahat bolup otyr-da. Dogry. Indi şu matda indi bu gyzlar-da meň dädemden bolan. Dogry. Indi bular bardyr-a men ýer aljak diýdi-de, dädemizden ýeten aljak diýdi, men-de alaga diýdim. Dogry. Oňa muny gelip ölçenlerinde men ýokdum bilýäňmi, indi şu ýol bilen gabat ölçüp, şeýtdirip alypdyrlar-da, indi men şu matlam gazyýa barsam näzirek bolýar meňki. Sen oňa gazyk barma. Öz ahun mollaňyza bir obanada beter ajy içme kesekide doganlaň öz ahun mollaň bilen aýtlyşjak bol. Öňçe öz ýaşulyraklaryň bolsa öňçe şony ara sal. Bolmasa-da ahun mollaňy ara sal. O bolmasa hälde yhtylafa bar. Şonda bärde öz häli hemmedeň welin. O bolmasa çäräň ýok ýatga barma bolarsyň. Hulasa haky hakdara bermeklik biziň boýnumyzda farz. Hak bermeklik-de farz, hak almaklyk-da farz. Haky hakyna hemme ýetişdire weli. Ýogsam marahym olaň günüň şuna haram girer, soňram olaň nesliniň harap bolmagyna sebäp bolar. Ýa men on razy ýa ýerlerini berdim dem, böldüm dem, kebim de ýok, gürrüňim de ýok. Boldy inşallah boldy. Sen inşallah gaýrat et bolýamy? Ýaňky aýdan ýaňky amal edäň. A ýene bir soragym ahun däde. Jan. Aýda. Şu parz namazlyň diýende. Hawa. Şu hamana 3 rekat agşamyňky. Iki rekat öwünçägine Elhem bilen bir sura goşýar. Hawa. Şu üçünji rekatda-da sura goşmalymy ýa fakat Alham okymalymy? Ýok, fakat Alham okymaly. Öde, dikkat et, dikkat et, öde. Iki rekat sünnet, iki rekat parza hemişe doly okylýar. Alham sura, Alham sura, Alham sura, Alham sura. Sünnetleriň hemmesini doly okylýar. Sünnetleriň hemmesini. Sünnet ýa iki rekat, ýa dört rekat. Üç rekat sünnet ýok. Sünnetleriň hemmesini doly okylýar. Üç rekat witir wajypdyr doly okylýar. Agşam namaz bolsun, ikindi namaz bolsun, öýle bolsun, ýatsy bolsun, dört rekat parz ýa üç rekat parz, parzyň hemişe owal iki rekat doly okylýar, galanynda fakat alham okylýar. Ha, boldy. Elleň agyrmasyn. Bolýar, Allah kuwwat. Hop, ýazgylara baraýyn musulman doganlarym. Eginbaş ýuwlanda, otam şol eginbaşdan pyçraýar bilýäňmi? Pyçraýar üstüňe. Eger şol ýuwlup duran eginbaş haram suw bolsa, ýagny haram eginbaş bolsa, mal peşew degipdir, ýa tezeňki bar, haýsy bir haram eginbaş bolsa, haram eginbaşy halallap durkaň, Ýöne eliňe degýär, o ýan degýär, muňa bir irady ýok. Ýöne ýa çopan sen üstüne sykdyň-da gowy edip, ýa bolmasa eliňi ýuwmaly diýen gürrüň ýok. Emma ondan üstüňe syçrasa haram suwdan, onda hawa ol haram bolýar. Emma ýok, bu sen egin-başlama halaljak. Ýöne kirläpdir-de, selledir, dondur, bular şuny ýaly haram däl, halaljak egin-başyň bu näme? Ýöne kirläpdir. O suratynda bolanda olardan marahym, häkideniň marahym ýagny imanyňy syçran bilen olarda hiç bir aýyp ýok. Musulman doganymyz çykyp bilmändirmi näme? Mende urýan Hop. Elhamdülillah. Hop. Näme? Hop. Wa aleykümesselam we rahmetullah. Hawa-da, o musulman doganymyz Halyl ehanet etýär diýýär. Hop, Halylyň mukabylynda nagada ehanatly boldy ki. Halyla garşy çykyp duran adam biri ehanet edip dur, Mufti Merdaýy ehanet edip dur. Ol aýtşaly aýtmajak bolýar. Bir tarapdan gyzawat etmeliler-de, gelip bir tarapdan kepläp dur, gynansak-da. Iki tarapda halaty etidaldan çykybaly. Ikisini-de aýtmaly. Diňe birini aýtmaly däl. Bir gapdaldan keplemeli däl, hakdan geçmeli. Iki tarapda-da kemçilik bar. Dykgat ediň, musulman doganymyzyň biri gowy zat sorapdyr. Biri bar bilip bedgatlarda şereket etýär. Biri bar bilmän şereket etýär. Bedgat diýen şerigat ters zatlar. Bilmän şereket etýän adamyň günäsi agramrak. Bir jähetden. Bilip şereket etýän adamyň bir jähetden günäsi güýçliräk. Olar bilmän nu, bilse gören çekjek. Şu günde bu bedgatyň günde elbetde şu gün düýn-de biri maňa bar jaňan oglanlaryň biri Ahun aga doga et men tirýege mübtela boldum eger men şuň haramlygyny bilsem asyl barmardym diýdi. Indi bilmän bardym şu harama diýdi. Soňram bildim şu haramlygyny diýdi. Sebäbi wagty bir adam bilmän nu, bilmän edipdir, bir ozry bar, bilmän edipdir. Emma bir adam bilip du, bilip durup da ýene etse, şuň özi bar ulakan bir jurm ýagny. Ulakan bir jurm. Kuranda gelýär, "Ete'muruna nase bil birri we tensawna enfusakum" Aý adamlara Gowulyga buýurýaňyz, Hudaýa görä bolmaly diýýäňiz, pygambere görä bolmaly diýýäňiz, şeriata görä bolmaly diýýäňiz, we tensewne enfusekum, özüňizi ýatdan çykarýarsyňyz, we entum tetlunel kitab, siz kitapda okaýarsyňyz, efela taqilun, Allah siz oýlanmaýaňyz diýýär. Sen iki ähli ilm, sen iki ähli ilm mesleki jelesinde oturyp dursuň, kitap okyp dursuň, sen adamlara Hudaýa görä bolmaly, pygambere görä bolmaly diýip dursuň, özüň-de bilip dursuň, kitapda okaýarsyň, hakykat ylmyň bar, ýene-de adamlar gawy bolmaly diýip özüňi ýatdan çykarýaň diýýär Hudaý Taala. Ve beter bir telekede musulman boldy. Emma bir tarapdan ne boldy? Bir bilmeýän etdi. Hop musulman bolup bilmeýän etmesi dogry diýär. Bilmeýän etmesi dogry diýär. Sen musulman bu näme bilmeli? Onuň üçin zaten bilmekligi köpden köp inşallah alada etmeklik gerek inşallah taala. Dikkat ediň öde bir bir höküm bar. Köpden şony ýalňyşylýar türkmen ilatynda. Lara bir zat gaçanda, pişik lary ulkarak larly bolýar-da. Şonda näçe gowa çekmeli diýen gürrüň sorýar. Dykgat ediň we-de, şo näçe bedre çekmeli diýen gürrüň laryň gürrüňi däl, guýyň gürrüňi. Laryňa seň paşnak gaçyp ölse, o çişsin, çaşsyn, onuň işi ýok. Ölüpdirmi serçe her bir zat haram bolupdyr-da, külli laryny çykarmaly. O palança bedre çekmeli diýen gürrüň, ol O guýyň gürrüň musulman doganlar şo. Laryň gürrüň däl şo. Şoňa habardar bolmaly. Hop. Hyýanatyň hyýanatyň hakynda gürrüň berdi. Hyýanat näme şo? Hyýanat Hudaý saklasyn. Pygamberimiz näme diýýär? Men gaşşe feleyse minne her kim hyýanat etse o biziň ummatymyzdan däl diýipdir musulman doganlar. Lüläni baglamaklyk erki adamlarda. Eger soram gabyly bergeçdigi bir tezmini bolsa, soram ýamaşladan halta atyýa getirmek tezmini bolsa, ýagny ýüzleýin bolýan bolsa onda muşkil ýok. Ýa Hudaý saklasyn külden baglap agym bolup öwrüläp baran jaýyna gelmejek bolsa onda aslen dogry däl. Haýyş etýän at tutmajak soraň bolýamy? Dört mezhebi ähli sünnet hetmin öz mezhebine paýbent bolmaly. Näin paýbent bolmaly? Çünki şu dört mezhebiň başlyklary şu Kurana, hadise şola belet. Şu taýdan sen şu wagt haýsy bir işde-de bir belet adam ugruna çyýarsyň. Haýsy bir iş bolsun. Sen şu dükderçilik bolsun, mühendisçilik bolsun, müellimçilik bolsun, perestani bolsun, şatyrçylyk bolsun, tereşkani bolsun, her bir işiň öz ähli bar. Öňçä şoň ähline bakyp bar ahym, şol ählinden şol öwrenilýär. Şeýdem, dinde diýanatda musulman doganlarym hakyky Kurany, sünneti düşünen, pygamberiň öz täýin eden jemaatlary şu haýrul kurun, pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýen jemaatlar. Tolam, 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 toňkula, ondan soň soňkula diýipdir. Şu owalky 300 ýyl diýip aýtýarlar bir tefsirde. Şola diýanete gerek galsa aňrybaşy olakan bir e, tagwaly, ylymly, bilimli, bärdäkiniň ylmy hiç wagtda oňa ýetmeýär musulman doganlar. Onsoň şu taýdan hetmin dört mezhepden bir mezhepde her kim özi taby bolmak gerek. Emma onuň parhy bular ilerkilerden näme diýipdir da bilýärmi? Ilerkiden gürrüň musulmanlygyny bizden sorama. Biz öz gürrüňimizi başyna tutsak, şo musulmanlygyň bize kän zat. Biz Şu ymamlary ber mebnaýy Kurany sünnet kabul edipdir. Hop göreli. Assalamu aleykum. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Sag otyrsyň. Otyr gowy dämi ahun näde? Alhamdulillah. Jam musulman dogan soran bu haýda. Salam aleykum ahun gowmy? Ahun diýende günde gije bir 10 nefer 20 nefer gelýär her haýsynyň da soragyny aýtýaň bilýänleň hulasa onam. Bulardan mohum meseleler bamyka diýen Türkmen sährada. Aýt göräýli. Meselen, men şumat ýoldaşym geljek diýýär Kermandan, mehmanyk. Obak öňde bir gelip gitdi, ýene bir geljek bolýar Nowruzda. Indi men şumat şoň geljegini narahat. Hawa. Akgalaň penşenbesine eltemde, öz türkmen aýallogllam, zenanala hemmesi bir form egmaşlar geýipdir şula. Hulasa, içindäki egmaş başga geýenleriniň-de şekli-şemaýyl reňklerine çenli belli. O welaýat doganlarymyz kän hejaply bolup galýar, çadyrly, bagan hejaply, yslamy bolup galýar olaň ýanynda. Bele, garry-gurrular bar, türkmenler-de ulukarak, giňräk, halal ýanak. Şunda, şunda dogrulam Indi şu muşkul, hawa şu muşkul esasy muşkul. Men özüm şermende bolup, regime degip, näme etjegimi bilmän, aý bula diýen türkmen ne, bula dörek diýen, bula göçüp gelen. O bir de, iki de men aýdyp ýörüň ýalan allamaly. Şeý diýeňde çar diwary ihtiýary diýe. Aga, hop çar diwary ihtiýary men öwüne geçýän. Sen geçmeýäň, men gelip olaň öwünde şermende bolýan. Ganym gyzýar, ganym. Rahkaryň näme bolsam şa, sen näme diýdi? Bu soraglar aýraýdy Fatiha. Men rahkarym ýok. Men özem men bir düzde kargeri işläp ýören oglan, garaçy sowadym-da ýok, zadym-da ýok. Sen iki tribun eliňde, ýa saňa meňzeş ki ymam jum'a ýa aňry bäri hulasa metjid ýörüp du. Siziň meň öz nazaryma wezifäňiz şu müşgil hal etmeli. Gelip ýaru bir ol kişi sual sorýar, palan etmeli, palan sen şolaň hemmesine jogap berýäň, eliň-de agyrmasyn. Bulardan ulakan mowzula bar, şola bir äwwel hal bolsa gowy dämi? Suma dogan göde, şu wagt bimarstana barsaň, bimarstana barsaň, porum-porum dert bar. Seretan-da bar, kulýewi-de bar, muhtelif dert bar. Onsoň şu bimarstandaky adamlar bir wagt mojrem bolýarlar. Bir wagt mujrim. Haçan? Ol seretan peretany innemänjek gafdan gelen ha pansmallary inneýärler bolsa. O etýän şo dogry däl-de. Şol munda innemeli, onda innemeli. Şeýle däl wezipeleri. Ýa fakat bana hem seretanlyň ugruna düşse, bu pansman etmeliler hem pansman etmese. Bu da dogry däl-de. Dogry dälmi? Dogry men aýtýan bunu. Dogry. Bimarstanyň wezipesi şu ikisi ýetmek. Dogry bunu näme aýtýan? Hawa, okey, bele. Oňa Bele, Osman bele. dogry. Şu saati sorag bölek jogap bölümi. Sen aýtýan zatlaryň da owala biz aýtman durumda. Aýtýarsan, soralsa muny aýtýar. Jüdägäni öz puşetde bar, ertesi gün men talagyň hakynda gürleş boljak. Bagyşla, binamys bolmaýyn, namysly bolan diýip men mahsus öz bölek gürrüňim bar. Imandan sen aýdylyp dur. Onuň Ýok. çaklaýan weli, Seň aýtjak bolýanyňy men düşünýän ki, ol okan diýýäs, kabul etýän. Biz ony aýtýas, muny aýtýas. Ýöne ony aýdan bilen aýrylyp giderak, ony aýtmaklyk bilen muny aýtmaly diýen gürrüň ýokda. Biz ikisini-de aýdyp dur başardygymyza görä, elden gelenini ederis inşallah taala. Ýo, şu meň öz nezerime indi tazy aýtsammyka, aýtmasam bilemok, şulaň äri, dogan ýany wagan ýokmy, näforum bolýa bula? Kellesinde-de Annagy gel gyz diýip, özüni köketjek bolýar, satyljak bolup nemaýşa goýýar diýsek, o-da yştybaha, oňa bir derse tak berjek, sen boý, kelläňde Annagy bar, eliňde dört ýaşlyk oglan, elinden süýräp barýaň, emma janyň belli ýäniçi. Musulman dogry Täze bolýar. Ekseriniň ýanynda ärde bar. Ekseriniň ýanynda ärde bile ýörüp barýar. Onukan muşkil, onukan muşkil biz ahun bolanyň üstüne. Şu mesaýynyň üstüne jymgada, jemaatda, aýtda, ýene bir zatda zoom edip agram bermedile. Agram bermedile, agram bermedile, agram bermedile, elden çykdy. Düşünip bilýärmi? Äsl tagsyr Men molla dolanýar. Düşünip bilýärmi? Ahun göze şony aýtýan-da saňa senden bireme şaki bolanym şo men şumat 31 ýaşymda 31 ýaşap meselen 10 ýyl 15 ýyl häki aýt namaza gurbanlyga baramda Fakat diýýär Hezreti Ybrahym Ysmaýyl pyçak urdy, kesmedi falan. Men fakat şu dastandan başga zat eşdemek, ahyrynda-da bir garamuşenbe salýarlar, şoňa pul okga men hüjre saljakdym. Eý bir türkmen sähraň bir muşkulleri bar, esasy mohum-mohum. Şulary bir aýdyňda. Şu zatlar bar awada, şu zatda, ýogsa şu awada, şu internet, şu fezaý mejazy, şu YouTube, şu Facebook, şu Instagram, şu zatlar iki türkmen ilde bar, Horasanda-da bar, Belüçistanda-da bar, külli dünýede bar. Emma sen şu bar Horasany gözle, Horasanda-da tuwaýaly palçyk bar ki, ýöne hijaplary beter gaw bizden. Belüçistanda da 4 ýyl bolup gördük. Gaw teleke her ýerde bar. Gaw teleke her bir milletde bar. Emma hijaply bizden beter gawy. Emma türkmen eken, Ýa-da her ahun. türkmen, Ejaza bekemläýin indi. Türkmen eken şu türkmen namysyň gözüň gözlenende dohul ýa-da adam öldürer men diýip, şu gün näme şeýle boldy? Gürrüň biz ahun bolan Biz ahun bolan şoňa dogry zähmet çekilmedi, aýdylmady, diýilmedi, äker doň geldi, jaz geldi, gör geldi, dir geldi. Elinden gelen iş näme boldy? Aý biz toýuna barjak ýa diýdiler. Nika gyýjak ýa diýdiler. Bir zat etjek ýa diýdiler. Ol bonýeýi elmi, ol hararaty elmi ki jawanlaryň arasyna girsin-de, ellerini tutsun-da, jawanyň ellerini çykarsyn-da, din-yslam gowy düşündirsin-de, lä ilahe illallany düşündirsin-de, Muhammet Mustafa düşündirsin-de, şu zatlar baky derhetde newede penç derset bolmady. Şo taýda indi betbagty başa gelibdi, indi ýygnap bolmady. Tagsyr bizde. Men kabul etdim. Sesi gat boldy bilen musulman dogan. Indi gürrüň berip hal etseňiz. Sesiň gelmedi. Şu gürrüň käňräk aýdyp bir millete gowy düşündirseňiz minnetdar boljak. Taňry ýalkasyn. Wada şu wagt biz bilen biz bilen hemfekir ulamalar her haýsy ýerde ýerde galyberse-de boljak ahym. Ýene bir betbagty bara başlar. Ýene betbagty näme bilýäňmi? Şu ahunmalary ki bilýänler nämäň nämedigini Ella maşalla ýüzden togsansy olgu de. Nagadarra bilen. Bilýände de olgu de. Öz gelni, öz gyzy, öz häkisine. Dogry amal edene, şol söz amal edene aýdyp da bilenak Kur'an bunu. Şu form bol bolsa. Niye daha aýtmaly adam? Belli belli adam aýtýar. Olam da kän marahym içen resanaty ýok, zady ýok. Milleti eşidildi galar. Ýa ordan marahym şu suratynda marahym aýtjak bolýan marahym bir kän jaý galar ýok, kepleriň kän magbulyýeti ýok. Indi şu muşkully esasy men özüm aýdyp otyryn şu an Nowruzda şoň geljegini Huda wekili gaýyk edip dur. Men diýen şular indi bazara aňryk bärik Merze Halatjana hulasa jeňňele aýlaýan onam türkmenler görýä-de. Muň özi-de zenanasy hejaply bende Huda. Biziň-de hanabadalarymyz telekede biziňkile-de gowy boljak. Emma şu döwrek daşdakylar görýärler, a Ehsan diýýär. Näjüre bolýar şulada türkmenmi diýýär pahyr utanyp azbes utanýar gözläp ýani wagan şerm etýär şulada türkmenmi diýýär nä diýýän ina diýýän palana diýýär dorege bir zat diýip allap goýberýär ne bir däne iki däne däl a düşünip otýar. Nirä äkitseň äkit danyşmanyny kaka diýip äkitmersiň bilmeýän pitada bara hem halatjan diýip äkitmersiň gabrystanlar ýeke Şu tag toý bolugly barmak dogry däl. O tag äkitme musulman dogan. Ýok, hiç aý bir jeňňele bir zat merde bir. Kop musulman doganym haýyş etýän sen ejaza ber. Boldy ahun wagty galmaýyn taňry ýalkasyn boldy boldy. Bolýar bolýar. Allah ýaranym bolsun. Ah gözüň ödenden. Dert kän a sen haýsy bir aýtjaň. Dert kän. Muhammed Allahamyň hakynda irdäki gürrüň. Irse kürüň her kim bir zat diýýär hakynda. Ha. Sen Wahhabimi diýip sorapdyr, ýogsa men Hanefim eken. Wahhabi bilen tutluşyp ýazýan şu wagt. 4 jilde kepleýändir inşallah. Aňyrsy on jilde-de barar erdi. Şu Aga Mehdiýe jogap diýip kepleýän-ä. Şo wahhabiler hakynda şo. Iki däne furuşka bar diýipdirler. Dykgat ediň bana. Iki däne furuşka bar diýýär. Biri beter arzan berýär diýýär. O biri diýýär, bir halyň mutabyk. Dükanyň bolmaklyk bilen arzan berjek bolsaň, iliň arasynda gymmat, nyrhy döwmek hakymyz ýok. Nyrh bar iliň arasynda. Türkmeniň gadym bir aýdym bar, ilden çyksaň çyk, nyrhdan çykma diýipdir. Malym bar, ygtyýarym bar, malym bolsa bolsun, ygtyýarym-da bar, emma ygtyýaryň ýok bazaryň gymmatyny döwmeklige. Ne ezafe bermeklige ygtyýarym bar, ne arzan bermek ygtyýarym bar. Bir ýer dükandan görseň ýörite gyýmat bar, şo gyýmata görä barahyn aluw-satuw etmeli. Başga adamlaň marahyn surat häkim döwmek gerek ýa. Bedgatyň günäsi kän diýýär, fiskyň diýipdir. Bedgatyň günäsi kän. Şoň biri fasykçylyk etse, günäkärçilik etse, oň günäligini bilýär. Emma bir adam bedgat edende ony togap diýip etýär. Hawa. Hap, bar indi ýazgylaryň üstüne barýar heý. Salam medresä barda feýsel et diýip aýtýar. Sorýar aýtýar. Sen diýýär, falany wehhabi diýip aýtýan diýýär. Bar medreselere da diýýär. Otursa hal et da diýýär. Biz her bir medreseyi ki, dykgat edin, her bir medreseyi ki, her bir ahuny ki, biziň aýtýan zatlarymyz ýalňyş diýýän bolsa, biz oturşmaga taýýar. Hiç muşkilimiz ýok. Ýöne birçe şerti bar. Şuňa page diýerler, kanal bar, saýt bar. Iki hat ýazsynlar, şeýle-şeýle, falan meseläniň hakynda biz Hafyz Jemil bilen oturyp oturyşjak. Galan zatlar hemme etekden bar hem hal ederis. Hem türbi üstüne kütüklep barmaklyk, urşuň maýlak, dawaň maýalak, bu dogry däl musulman dogan. Beýläk baryp-da biz hem seni bäs etsek, o taýda dürbin bolmasa, daber wagt bolmasa, sen o taýda basyp-da gaýtsaň, yzyndan kep döretýär diýerdi. Biz ol zady gördük bilýäňmi? A ol bu zady tejribe etdik. Şu taýdan her kimiki şu biziň alyp barýan ýolumyzy ýalňyş diýýän bolsa her kim bolsun, haýsy bir mowzuda bolsun bilýäňmi? Indi wehhabisi bolsun, gaýry muhlidi bolsun, özüne selefi diýip bilen bolsun, at tutmaýyn da indi. Şu şularyň her haýsy bolsun, wagam sizdeki iddiaňyz we sybraň bolsa, biziň alyp barýan dogry däl diýýäňiz näme? Iki hat ýazyň pejiňizde biz palany ile bilen besuty resmi oturyşjak. Inşallah Toşmar sürgünde beriň, biz-de bereýli. Inşallah sana galan zady hususy ýerde hal ederis. Oturyşyp hususy inşallah. Siz geliň biz çekdirme bereli. Ýa siz biz çagyryň biz baraýly. Eý durbin do terefe da berebe mowzu bol taryh bol inşallah. Oturyp bäs ederis. Film berdari ederis milletiň özi. Näme inşallah gyzawat eder inşallah. Göreli. Bir bilýänmi? Ya samat. Üçte icazet bermeýär. Salam aleykum. Wa aleyküm selam. Salam. Wa aleyküm selam. Salam. Elhamdülillah. Gowmy ýazan? Ahunjan ýaňy bir oglan sorapdy. Biz e, eşitýäňmi sesimi? Jan sesiňi eşitip dur aýda. O el galdyrmany bid'at diýdiňde biz dogry kabul etýäk seň diýeniň kefiňe el galdyrma bid'at. Ja, bäzi jaýlarda bid'at hesap bolýar. Ine men salym ýene tasawwufa girýär. Şonda geldi siz şumat e, Kümüşdepeden turup gelýäňiz şu Ümmü Mahtyma. Kabulyň barmy? Ha dogry. Om ştady üýşüp zikr etýäňiz. Namaz okyp zikr etýäňiz, namaz okaýaňyz zikr etýäňiz. Om arasynda da arasynda da Kuran goýup diňleýäňiz. Ha. Aýa şu bidgat dälmi meger? Indi o-da sen ýaňky başdaky aýdan gürrüňiňi kamyl aýtmadyň. Biz hemme ýerde el galdyryp doga etmek bidgat diýmeýäris. Hawa kabul etýän her ýerde hawa. Fakat el gal mekanda bäzi ýerlerde bidgat diýýäňiz kabulym bar muňa. Bagyşla, seň düşünýäniňi men bilýän. Eşitip eşitip duran adamlar bar, olar şaýat ters düşünmedi diýip aýtjak bolýar. Sen düşünýäniňi bilýän bu. Bolýar. Bu-da bir ýerde bar pygamber elini galdyryp doga edipdir, hetmi elini galdyryp doga etmeli. Bir ýerde bar pygamber elini galdyrman doga edipdir, elini galdyrman doga etmeli. Hamana taýyňky, naharyňky, aýak ýoluňky, hammamyňky, şuňa meňzeş zatlar. Bir ýerde bar pygamberimiz bar, hiç eden zady ýok, ygtyýar goýupdyr, hamana şu bar. Jelesine elini galdyryp doga etse edamaly. Bu bir juda gäne. Indi sen musulman doňada sogapçynyň hakyny sorap durdyň ki, biz şeýläk gitýäs, şoňa men şoňa oturýas, halka zikr goýýas. Hopşy bedgat dämi diýen bolýar. Bedgat iki iki zat, iki form bedgat bar. Bir bedgatun liddin bar, bir bedgatun fiddin bar. Bedgatun fiddin, bedgat diýenler näme? Täze zat. Täze zat iki, ne form täze döräpdir özi. Ýöne şoň bedgatun fiddin bar, diniň öz içinde bir jedid zady döretmeklik bar, bu teleke zat. Bidgatun lid-din bar, jedid bir zat bar, bu dinden çürim, dini üýtgedeňok. Bidgatun fid-din diýenler näme? Diniň öz tertibinde bir zady üýtgetýärsiň, jedid getirýärsiň. Şol oglany mysal urdum hamana. Näparam jynaza namazy pygamberimiz okypdyr, eý şoň okyşy ýaly okymaly. Jynaza eliňi galdyrsaň bidgatun fid-din, pygambaryň dininde bir zady üýtgetdigiň bolýar. Şol şol şo taýdan şoňa dogry däl diýdi. Ýa hamana şo azan çekilýär, azandan öňçä bir adam salawat okysa, tekbirden öňçä salawat okysa, şu bidgatun fid-din, diniň içinde bir zady artdyryp dur. Şol azan çekmek bar, tekbir aýtmak-da bar, emma azandan tekbirden öňçä te salawat ýok. Özünde pygambaryň çeken azanyna, pygambaryň öwreden tekbirine bir zady artdyryp dur. Muňa bidgatun fid-din diýerler. Kimi külen marahy günä zat, haram zat muňa gürrüň ýok. Emma bir şey zatlar bar, bid'atun lid-din. Dogry jedid zat. Ýöne jedid bolmaklyk bilen bir dini üýtgedenak, dinden çürim, diýanatyň ösmekliginden çürim. Hamana, şu wagt hamana Hudaý tarapy näme diýipdir? Teblig et diýipdir Kuranda. Kunu ensarallah, diniň kömekçisi bol diýipdir. Pygamberimiz-de diýipdir, Belligu anni welew aýa. Menden bir kepde size ýetse ýetiriň diýipdir. Bolýar. Ýetiriň diýipdir Pygamberimiz. Allah Tagala kömekçi boluň diýipdir. Nähili kömekçi bolmaly? Muňa ýol goýmapdyr. A kömekçi bol indi sen indi internet bilen bolsun, mahwara bilen bolsun, hüjre salma bilen bolsun, mekdep bilen bolsun, kitap ýazma bilen bolsun, munazara bilen bolsun. Her bir jedit ýoly ki dine kömek berýän bolsa, şo jedit ýollaryň hemmesini yslamyň, Kuranyň we çarçuwyna görä edibermeli. Bu halgaýy zikr diýende şoň jümlesinden. Enheme ahadys bar, ahadysy kuddusy-da bar, bärki hadys bar, Mä min kawmin ýejtemiune fi beýtin min buýutillah. Haýsy bir gowmyky Allah Tagalaň öýlerinden bir öýe üýşse-de, ýa bir mekana üýşse-de, şo dura oturyp-da Allah Tagalany ýatlasala, şolara Hudaý Tagalaň rahmaty, zady injek diýip, şo duratynda has-has fazylatlar bar. Bula bir gürrüň. Ozaň özi bedune behse tasawwuf. Hiç zat ýok. Fakat serfen Alla geliň şu gün gije Allany ýatlaýyn diýipdir. Şerigatyň öz aýtýan tertibine görä, gyýyk çykdy eý şerigatyň aýdanyna görä, sen bir on bäş ýylyna gel şu gije näme? Oturyp Allany ýatlajak, Kurandan gürrüň etjek, Hudaýy zikr etjek, tesbih aýtjak diýmeklik syrahaty hadysde geldigini sen indi üýşmekdiň bu ta düşmeli, o ta düşmeli diýen gürrüň ýok. Bir bernameýi dini sen özüň goýýarsyň, şu suratynda mundan hiç irat ýok. Bir bid'atun lid dini. Hudaý tarap bize üýşüp zikr etmeklige dessur beripdir, Pygamberimiz dessur beripdir. Eý şo suratynda bu-da şo dessuryň öz tertibine görä bir tertip. Eý ýaňky başdaky aýdan gürrüňde ejaza ber. Hudaý tarap teblig et diýipdir, tertip goýmapdyr. Hudaý tarap zikr et diýipdir. Muňa-da tertip goýan zady ýok. Üýşüp balam zikr et diýýär. Bula bir gürrüň, ho. Sen aýtjak gürrüň bar. Ýok, indi sen joze din bilmeýäňmi şu tasawwufy? Joze din dädämi? Tasawwuf beraýy din. İşte halgahaýy we de halgahaýy tasawwuf beraýy din. Diniň farz ýa wajyp ýa bir zat halgahaýy zikr o de. Halgahaýy zikr wajyp ýa farz ýa bir zat. Ýok, men halgahaýy zikriň kabul etýän. Joze din joze dinmi, joze dinde şuny aýtma. Joze dinde beraýy din. Hop, joze din bolmajak bolsa nädip sen şondan turup gelýäň şu tak öýüňde zikr ediber-de, öýüň ýanyndaky metjit ýokmy zikr ediber, ýa men öýümde zikr edibereýin-de, bolmaýam şo. Nädip üýşmeli şuny? Berekella o-da, onuň aňyrda başga bir maksat bar-da. Aňyrda başga maksat bar, o taýda tezkiýäň gürrüňi bar. O taýda tesewwufuň gürrüňi bar. Tesewwuf eke şonda zikre agram ber diýýär. Oň gapdalynda zemlen bir zat bar, eý hiç sormalýa-da o-da, seň aýtýanyňdan hiç sormalýa. Aga, Hudaý Taala ylym oky diýipdir dämi? Hawa, Kitap-Alla öňde okyber-da, nä hüjrä gitýäň sen? O hüjrä gitseň tahassusy öwretýärler-da. Oň o taýda-da sen halka-haý zikri tasawwufda ki baraý din bolupdy, şoň gapdalynda tasawwuf tezkiýeden gürrüň bolýar, sen şo mutahassyz adamlar bar, aňyrdan pygambaryň fykhy taýdan, hadisi taýdan, tefsiri taýdan aýdan gürrüňi arka, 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 bap, bap, kitap, kitap bilen arka aýtdylar dämi? Eýnen şo suratynda Resul aleýhissalamyň tasawwuf tezkiýesini bap-bap edip, şoň bärde adyny tasawwuf goýup, jüdägeli kitap ýazyp, şo boltda şo taýda tälim bolýar, şol adamlaň ýanyna barsaň, o zikriň kebanaň ýaňky bir aýdym bolýar, şo taýda bir has elm öwredilýär. Şondan üçin şo zat barylýar musulman dogan. Serfen fakat zikir däl. Zikir fakat bagş. Zikir fakat bagş ýazbarahym barnameye tezkiýe. Asyl şo taýda öwrenmeli zat, tälim almaly zat, şol Murşid Sani köşedada oty, şol şo marahiller teý edipdir, şoň huzuryna barypdy barahym, şol bogda mänewi taýdan bir hulusy batyn taýdan gürrüň bolýar, şolardan peýdalanyp gaýtmaly inşallah. Iki maksat bar şo taýda. Ýok, kabulym bar, ahun, men zikri red edemok, siziň şondan turup gaýdyp şu tak gelşiňize, sen şuny näçe aý bäri tapdyň, äwwel on ýyl bäri gürrüň beripdiň, şunça-da herekediň ýokdy seň. Seň şunça herekediň ýok, kabulyň bar dämi? Şuma tapdyň şuny, sen 2 aý bar tapdyň şuny. Şu kitaby öde, ine kimýada guluk öde, ine. Hanefi Nakşbendi. Bilýän. Sal ne? Nakşbendi. Jogap bereýin men sen gulak asyny öde. Sen täze tapyldy diýende näme täze tapyldy öde? Şu kitap 10 ýyl, 11 ýyl çap boldy. Men Ahun bolmazyndan öňçe, tebligi bolmazdan öňçe, mubellig bolmazdan öňçe men sofi. Hop, bu jere ne jedid tapyldy? Aga, jedid halyfa etdi da. Sen şu bir adam iki ussatlyga ýetende hüjre açyp başarýar dämi? Şu molladan irad alyp bolarmy? Sen näme edip 10 ýyl okydyň, hüjre açmadyň? O aga okypdyr, ahun bolupdyr, onam hüjre açypdyr-da. Men sofi bolupdyryn, sofynyň içinde ahyr maňa da ahyr ussatlar liýagat görüpdirler, halyfa beripdirler, şu halyfa halyfalyk beripdirler, bar indi sofi et adamlar diýdiler-de maňa, ejaza berdiler-de. Aýa men bidune halyfa tezkiýe edip bilmeýänmi özümi? Bolman duranak, eşidýärsiňmi? Bolman duranok, mahal zat däl. Ýöne ol tahassusy suratynda. Şo taýdan bize diýýär beýet etmeklik mustahap. Emma elmi tasawwuf, elmi tasawwuf ki şol yhlas diýilýär, şony talap etmeklik, kesp etmeklik her musulmana farz. Eger tasawwufa girseň, tasawwuwyňda hakkany pirler bolsa, murşid haý hakkany bolsa, sen eýni wagt öýde okaýan dersiň bilen hüjredäki okaýan dersiň hiç wagtda deň gelmeşýärler, o-da musulman dogan deň gelmeýär. Aýa, şumat Heýretdin şa diýýän şo pir sahyp alemmi, ders okypdyrmy, tefsir bilýärmi, Kuran okyp. Okyp. Hawa elhamdülillah okypdyr. Eşitýäň ahunçylykdan bir ýyl bärde atasy zady meriz bolup, şu turda men dersden galdym diýýär. Meşkat diýerler. Meşkat diýerler mowkufyn aleý, ahunçylykdan bir ýyl öňçä oky diýýär. Men şoňa çenli okydym diýýär. Şu wagtda şol gürrüňde oturandykda etseň, men Kuran okaýamda, şo men türkmençe gürrüň berýän beýle. Erebi okaýamda başyny gymyldatýandyr. Şo Kuran okyp barýarka düşünýär. Türkmençe düşünenak ýaly. Hop, başla. İnşallah şondan bir e, bir e, Kur'an okuytdurdy bize bir pahş etşoň sesi bilen sure Tahany. Çünki men gördüm de näçe ha meselen on ýanaklaba pir diýip pir diýip duralaba Kur'an okyp bilen akla. Kur'an okyp bilen akla. Men senden bir haýyşym bar. Sure Tahany şu okyp bize bir eşitdirsin biz. Kur'an okyp bilýän bilmeýänini biljek şu. Men saňa söz bermen gardaş, men baryp bir adama Moşe sahaby, Moşe sahaby sen Kur'an oky. Sen palan et diýmeklik bir şerme haýa-da gowy zat bilýäňmi? Sorajak bolsaň özüň barda soraga daş ýerde däl. Bu näme? Ýok näme etmeýän şoň Kuran okyp alemdigini bilmeýän bir ýerden bilip alemdigini alem däldigini biljek bolýar. Sen eger bilesiň gelýän bolsa daş ýerde. Bir tohum biz Bar ýanyna eşýäňmi? Gatda ýüz sedinebetdir. Hazahun diý maňa diý Kuran okyp bermeseň Kuran okyp bilýäniň bilmeýäniň biljek bolýar. Özüň aýdaga. Men otada dädi, ýakyn bolam barardym özüm otada dädi men. Gelersiň inşallah. Sen näme bitin Terana ýaşajak otduňmy näme? Gelersiň inşallah adam. Bir zatlar inşallah, inşallah bolýar. Bir zatlar Ýok, inşallah gelsem sen ýanyň geljek. İnşallah men gelsem sen ýanyň geljek. O gelip bile bak. Ýanyňda gelam, aýdaýyn. Gelseň görýäň. Ýok, Hakaý sen ýaňy gelip garşy-garşy oturyp, çaý içip, gyşaryp gürrüň etjek sen bilen näçe sagat. Göz üstüne inşallah, göz üstüne. Çaş. Bolýar. Salam aleyküm we rahmetullah. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gözüňe degmeýin. Hop, salamat bolsun musulman doganymyz naçe bilen gürrüň açylmagyna sebäp boldy. Hop. Mereli. Tarikatda diýipdirler, sorapdyrlar. Pirden feýz barýarmy diýýärler. Bir Seýfiýe doganlygymyz bar. Elini şeýdip, haý-huw edip feýz geçirýär. Bu zatda sünnetde ýok zat musulman dogan. Feýzi ruhany bolýar. Eger sen bir hudaýlykly adamlaryň ýanyna baraňda, sen ruhany taýdan, imany taýdan täsir alýaň. Bular aýtýan feýzi falan, bular sünnetde ýok zat musulman dogan. Laýk etmäň musulman dogan. Laýk edende internete kän zerer berýär. Hop. Ýa musulman dogan, heniz bize hüjre salmaklyk nesip etmändir. Biz-ä dogrusy ýagşy niýetdik, onuň munuňa kömekçi boljakdyk. Hulasa baryp dybaraň şunuň hüjrelerine, zatlaryna Rownagyna sebäp bolmalylyk. Emirjan ýok haýyş etýän aýby ýok Emirjan. Alla ýaraň bolsun. Bizä şoferim ortada oňa muňa kömekçi bolup geljekdik dogrusy. Hawa. O-da bolmady dogrusy. O-da bolmady. Hulasa her haýsy bir gürrüň bilen näme diýen ahyr. O gürrüň aýdyp bermän diýdi. Hulasa bolmady dogrusy. Şu wagtda inçe merleri çagyrdylar ki, indi adam üstüne gitjek dogrusy. Näçe üstüne bardym, saklap bilen hakda dogrusy. Saklap bilmegiň illetini näme? Dogrujasyny aýdaýynmy? Men bilen Muhti Merdende bir ulkan muşkil bar. Biziň muşkilimiz näme bilýäňmi? Biz nirek barsak adam adam işe töweregine kän düşýärler beter. Amallahun, Amallahun Muhti Merdani, Muhti Merdani boluşýar. On bular-da jydan akly şo ýandakylar. Derrew gürrüň tapýarlar. Bizden el çapar. Bir mutalsyga özüni sarar şo adam oturyp aljak ýaly. Sözüne. Wagty bir ýerde dykgat ediň öde, bir ýerde hiç bir adam zenana ýok Kuran öwrenmeklige. Fakat erkek adam bar. Onuň şöyle bar, öwrenjek bolsa, diňe iki, bir erkek, bir heleý. Bir otagda arada perde kesetlerset bolmaly. Onda-da bu tertip bolmaly däl. Hetmin şu bajymyň diýki şu tak barýa, şu suratynda bar ahym, ara perde bolsun we kemesi öz ýanyna gaýynenesini, gaýynatasyny we ýa şoňa meňzeş bar ahym, öz bar ahym, öz aýal dogany şu suratynda emniýet hasyl bolsun, şu suratynda gidip-de perdäň yzyndan öwrenmeli. Ol ussat dehe öwren, edep zady raýat etmeli, şu suratynda şohy zat bolmaly däl, şerigat ugurda şu zatlary raýat etmek gerek inşallah taala. Armanjan öwürläp öwürläp ýazmasana gurban bir zady bir ýazsaň bolýar. Musulman doganymyz Ptada gawda sorapdyr-da, O da diýipdir, sen zikr dinden çirim diýip aýtýan diýipdir-da. Hop, mowlud dinden çirim näme diýipdir. Hop, mowlud da dinden çirim bolup başarýar-da. Adam mowliden nebi, pygamberiň şu bolan güni diýip, bir jelese beraýy din bolup başarýar. Emma şu türkmen seren mowlud hanysynda irat bar. Her erkek gaçýan ýeri bar. Pygamber ruhy gelip turdy, turýar diýen ýeri bar. Oňa ýok, ýok sogaplary bar, sabyt etmeleri bar. Şoňa meňzeş bir munkeratlary bar. Şo munkerat boldugy dogry däl diýdi. Ýogsa birki Murut hany-da dogry däl diýemde ahy. Murut hany-da bir jelese dini baraýy din bolup başarýar. Düşünip bilýärmi? Baraýy din bolup başarýar. Bizem şo zady şu jelesede mustahap diýýäris. Ýene bir gün pygamberiň bolan güni diýip, şo bahanalap şerigat öz ugrunda ejaza berişýärler. Jelese tutsaň tutamaly. Hiç bir irat ýok. Emma gynansakda şu jelesede munkerat bar. Sen şu wada şu wada çenli biz ahunçylyk jelese dogry däl diýdikmi? Ahunçylyk jelesimiz kep näme dakly näme üçin? Şon dinden çynym da. Emma eger ahunçylykda her erkek gaçsa dogry däl. Ahunçylykda da pygamber ruhy diýip tursalar. Ýa ahunçylyk şereket edende eneden dogma bolýar diýseler. Şular dogry däl. Şu zatlar musulman dogan mowludy dogry däl diýdirýär bize. Ýogsam kitap boýunça mowlud tutsalar, mübarek bolsun aga. Biz de şereket etjek. Hiç bir irade ýok musulman doganlar. Murtuň gürrüňini başda aýdandyr, şondan gözle aga inşallah tana bolýar. Seýfiýe doganlaň ki gynansak-da hem etigady hem emeli muşkilatlary bar ki. Tawşanyň etini sorapdyrlar, irady ýok. Gardaşym, bir zat sorap dursuň, şoň sanyny sen-de bileňok, men-de bilemok. Goýsana gürrüňi. Serialy Osman başlat diýipdir, şonda kän müňküräk damsamadygyny, gözlemäň şony. Muzik bar içinde. Heleýleň ýüzi açyk, şerigat boýunça dogry damsamadygyny. Jazakumullah Ýakup jan diýseň. Hop, baraýlyk tak. Çok bolmana teýýar gelen adamlar. Hop, Belal jan göreýli. Gelebilýärmi? Salam aleyk. Aleyküm selam. Salam aleyküm. Hafizjan gawmy? Elhamdülillah gawy. Gawmy hal? Elhamdülillah gawy. Armada. Bar. Jan Musulman ol. Işiň bolsa, soruň bolsa aýda. Äşi men öten ýyl birinden bir Hawa. Sesim barýarmy? Gelýär, gelýär aýdyp. Amca ay 35 ýaşapda häzir almaýarsyn bu tarapda 1 million ýarym bermeli maňa diýdi. Borja çar orakda 4 aý soňra. A, birinden garz aldyňmy? Aý garz diýip garzlady, aý beýtdir şeýtdir berdi bu maňa. Bilmedim gözüm bagladym gulaga dost oglan. Näme boldy? Indi şoňa pul alakadan 1 million, 1 million ýarym menden pul aldy 4 aý soňra. Indi şoň näjire bolýar şoň men haram bolýar diýerdi falan diýerdi. Näme etmeli bolar şuny? Seň soragyňa men owadan düşünmedim. Biri arada jaň etdi. Näjire boldy? Sen birinden garz aldyň, şoň garzyna urup berdiň. Hawa, üstünde 500 müňden pul çekdi 1 millionyň. Nämeden süri? Aý, selef diýdi, felef diýdi, menden bugdaý almalylar şo. Men bilmedim şo, aý sen puluň üstüne pul beripdirsiň diýip. Men göremeden diýdim. Şonda men narahat men. Eşýäňmi? Sen özüň dagyk nämedeniň bileňak, Gurban. Selefdigini bileňak, pullugyny bileňak, garlygyny bileňak, bulam berdi diýýär. O men saňa näme Wah, hawa men men bilmeýän da şu wallahi bar. Asyl mynjyrak zat etmänem düşünmän galdym. Bir çaýyň başyna bar, bir düzül. Ha bir oýlan dagy bolar diýdi. Men saňa ýaňy sen özüň düşünşeň, men näme düşünşeýin dagy. Bolýarmy? Ha bolýar da, muşkil ýok. Bolýar. Osman sesim, sesim, sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Internette zeýif ýaly bolýar. Hadisiň hakynda ýazylmakda kitap, muhtelif kitap bardyr. Rejalah Hugomide barsaňyz, Ehli sünnet Zahedan, Turbeti Jam Horasan. Şolan kitaplary alsaňyz gawy ýazylypdyr şo hadisiň hakynda. Salam aleýk. Waleýkim esselam. Sag otyrsyň. Ahunada gowmy? Alhamdulillah gowy. Alhamdulillah. Jam Tanydyňmy Ahunada meni? Ýok, Perwan tanymadym. Men Omar. Badrak. Ha, şeýle. Gowmy halyň? O, o direktor gürrüň edendir. Bäsçe Teheran. Hawa, hawa. Vallahi tamam ýadym açdy, gawy ýadym açdy. Jana bolsam. Awda tamam atyňmy? Ahunada si Mawlidiň hakynda siz bet'at diýýäňiz. Hop, bir bir siri gürrüňler bar bet'at. Hop. Hiç kim muny inkar edip bilmeýär. Hop. Hop. Onam şi e, tarawany Hazreti Ömer üýtgedipdir. Şuň gürrüňi näme? Ýok, tarawan Hazreti Ömer üýtgedene. Resul aleyhisselam 3 gün tarawany jamaat okypdyr. Üç gün okuyanda sahabalar geliberipdirler, geliberipdirler, geliberipdirler. Osam, Allah tebarek we taala adaty şeýle diýýär ki, ummat bir zady gaýym tutsa, Allah taala ummata farz etýär diýýär. Pygamber aleyhisselam da şondan gorkup, özüňiz okyň diýipdir. Her kim ýeke-ýeke okysyn diýipdir tarawany. Üç gün tarawa jamaat bolýar. Sonra pygamberimiz ta dünýeden gitýär. Pygamberimiz jamaat etmeýär sahabalar bilen. Sonra şonda ýeke-ýeke okydy. Hazreti Ömeriň wagtynda-da şeýle. Jamaat eden jamaat etýär, ýeke okan ýeke okýar. Çaşygyny ýöne bir metjidiň içinde. Hazreti Ömer wagtynda şo barymka, Hazreti Ömer gelýär bir metjide Nebiýe bolsa o taýda bir jamaat okyp dur, bu taýda biri, bu taýda biri. Şo häki farz bolamyny gorkmaklyk bar pygamber wagtynda. Şo aýrylypdyr. Şo pygamberiň sünnetini ýamasyny jaýyna getirdi. Geliň jamaat ediň. 20 rekat diýip ejma bolupdyr. Hazreti Ömeriň eden işi şo pygamberimiziň eden sünnetini ki bir zat dereklike farz bolamany gorkupdyr. O farz bolmakdan indiki emkan külen aýyrdy da, çoň pygamber dünýeden gitdi. O gorky da aýrylan aradan giden şo jamaty ýa jaýyna getiren adam. Jedid zat döretmäpdir. Şöyle. Hiç edafa bolmapdyrmy şoňa? Üýtgän ýeri ýok. Äýni şo jamaat, äýni şo jamaat. Şo 20 rekat, şu 20 rekat. Hiç üýtgän ýeri ýok. Eýse öňçäk 8 rekatmyşdyk diýýärler, indi 20 rekat bolupdyr diýýär. Ýok. Tarawa hakyny dykgat edip, muhtelif rowaýatlar bar. Muhtelif rowaýatlar bar. O 8 rekat ol tähejjüdiň gürrüňi. O tarawa repdi ýok. Muhtelif rowaýatlar bar, 11 gelýär, 13 gelýär, 15 gelýär. Sahabalar şo zamanda Pygamber aleyhisselam wagtynyň yz ýanynda şola alem be Kuran, alem be hadis, şola hemme zady bizden müňlerçe barar belet, şola üýşüpdirler, 20 rekat diýipdirler. Şonda Mälikde 4 mezhepde 20 rekat, müňsüne gelip bes etýän adam, oň akylynda naks bar. Akyl dogry däl şol adamyň. Şol sahabalyň üýşüp-de bir tukura tüýküren zadyna gelip bu gürrüň etmek akylly adam däl. Alma dursun. Ýo, men bir ýerde okydym şuny Hazreti Omar meselem üýtgetipdir diýip hop, jogabym aldym hop ýene ýene bir däne hamana sen mewlid diýýäňde hop. Meselem men mewlid öýe ahun çagyrýan, öýümde mewlid aýtdyrýan. Hop. Öňünde peziraýy etmeýän hiç zat. Meselem bir pyrtykal üç däne şyrny pyrny şyň näme bir irady bar. We de Hanefi mezhep boýunça mewlid dabi, mewlud däbi. Mewlidin nebi. Pygamberiň bolan gününi, şu gün pygamberiň bolan gününi şony bahanalap, sen bir barahym ahun bolan üýşüripdi barahym, millete geliň gürrüň berdiň diýip bir jelese tutmaklyga ejaza bar. Eger şo suratynda şonda hem ýa kitaba görä tam ýok, zat ýok, pygamber ruhy geldi turmaýar, sadaja bir jelese dini tutýarsyň, hereket goşuldyrmaýarsyň, irady ýok tutuň tamany. Ha, şu öwretdi irady ýok. Şu kitaba görä bolsa dogry aýby ýok Mawlud hany. Şu okylýan Mawlud hany kitaba görä de. Muşkul ştada. Käte fikir edýär, külen Mowlud hany dogry dämi diýýär. Ýa ýok. Biz Mowlud hany mustahap bilýär, eşitýäňmi? Şu Mowludyn Nebi bu pygamber bolan güni pygamberden gürrüň etmek mustahap bilýär. Ýyly on kada gürrüň etmek mustahap bilýär. Şo günde bahana gürrüň etjek bolsaň, edamaly. Hiç irat ýok. Ýöne kitaba görä bolmaly. Sen diýýäň, meselem, içinde zenana bolmaly däl, munkurat bolmaly däl diýýäň, ýöne heminjüri, o-da meň aýtşym näme? Meselem, men dört däne ahun öýüme çagyrjak, meselem, ýylda-da bäş seri şu jüre möwlit tutjak. Şu suratda tutjak bolsak, näjüre tutmaly? Men jaýy sadaka beripdirin. Ýyla, dogry däl, ýylda bir Ýyla bäş seri. Bir seri tutmaly. Mowlidin diýip bir bahanalap tutupdyň. Bahana näme? Şu pygamberiň bolan güni pygamberden gürrüň ber diýýär. Ondan ýöne ol başa bir apba. Jelese dini tutsaň tutubermeli, ýyly on kaý tut. Ýöne adyna mowlid dakma. Jelese dini ýa, gel Hudaýdan gürrüň ber, pygamberden gürrüň ber. At näme gerek? Şol wada mowlid diýende oňa jüdägany gapdaldan bir monkirat gelýärden gapdaldan şeýle dämi? O şu ýer sogap bar. Diňe Hazreti Ebu Bekr aýtdyr, Omar aýtdyr. Ýok, ýok zatlar aýtýar. Şo dogry däl ýani. Onam e ahunada şu biziň bilýän muşkulatlymyz nirden şu meň öz nazary bar, şaýt ştaba bolsun. Seni soraşjak bolýan. Şu ne şu kitaplar, riwaýatlardan şuru bolmaýarmyş hemme ihtilaflar. Ýok. Hani o da hemme bela hemme Kur'ana hemme Kur'ana rücu etse ihtilaflar aýrylýar ha. Ýok, o jüre däl, göz öňünde. O da şu ilerki gaýraksy ýok. Her gaýsynyň elinde Kuran bar. Seyfiye doganlar bolsun, jamaat tebligiler bolsun, biz bolaýly, bu wehhabiler bolsun, selefi men diýip bilen bolsun, ýarmän ahun tagsynyňky. Hemmesiniň elinde Kuran ýokmy? Dogry. Kuran bar her gaýsynyň elinde. Näme etdi Kurandan delil getirmeýär. Hemme kitapdan getirýär. Ýok, Ebu Hanife beý diýdi, Termizi beý diýdi, Am beý diýdi, hemme üçin gürrüň şu. Her gaýsynyň Kurandan delil getirýärler, her gaýsy. Her gaýsy Kurandan delil getirýär. Kurandan hadysdan delil getirýärler. Şu tarawa 8 rekat diýende-de öz ýanyndan hadysdan delil getirýärler. Her gaýsynyň delili bar. Olam biz näme diýýäs da o-da? O-da Kuran-da bar, hadys-da bar. Her gaýsynyň ýanynda bar. Şu wagt Marahyň Mawludynyň ýanynda bar. Ol at tutup bermän, 16 däne aýaty Kuran getiripdir Mawlud dogry diýip. Olam sen tarawa 8 rekat diýeniň ýanynda bar. Ola-da bar ahim, hadys getirýär tarawa 8 rekat diýip. Sen Marahyň bir belki At tutsaň öldü. Doganlaryň ýanyna barsaň, oň da delili bar. Biziň ýanymyzda bize delil bar. Şeýle. Oň üçin delilleň üçin her kim Kuran hadys tutupdyrlar. Muşkil Kuranyň üstüne däl. Muşkil şuň üstüne bir mezhebe durmaýarlar. Wagty bir mezhebe durulsa näme edilýär? Kurany öz raýyňa tefsir edip bolmaýar. Hadysy öz ýanyňa tefsir edip bolmaýar. Şu Ymam Azam şägirdi arka-arka gaýdypdyr. Şola näme diýipdir diýip, şony gözleýäň. Onda hemmesi netije bir bolup çykýar, bir çukura tüýkürýärsiň. Muşkil mezhebe durmasynlykda. Muşkul Kuranda däl. Her kim Kurany öz raýyna tefsir etýär şu wagt. Hamany öde öwlüýalar çagyrmaly diýen adamlar bardy şu wagt. Öwlüýalar çagyrmaly diýip berler. 35-nji aýat Sure Maide. Webtagu ilel wesile diýipdir diýär. El wesile elifän falan bolýar, falan bolýar, falan bolýar. Öwlüýalar çagyrmaly diýär. Halinki 1400 tefsirler boldy, hiç kim şony tefsir etmedi. Muşkul Ýok, bir zatda Ha? Bir zatla ahunada aglyňy da rüju edamaly da. Meselem bir biri ölüpdir. Hop şondan dilemellädi we kelläňe adam salym adam bolsa, kellelerinde akyl bar bolsa bilýär ki, nädip mundan Hudaýdan dileýän ýa ki. Indi o gadym zaman adamlar däl ki. Indi adamlar bir çyk şuur bir sawatlary bar. Omarjan we de sen jawan oglan şeý diýýäň. Sen diýýäň we ahun we de birje gulak as. E, birje bir jaýga. Sen diýýäň de we de onuň gulak astynda. Sen diýýäň meselem, e, Ýa pygambarlaň hormatyna, öwülýalaň hormatyna eý bar Hudaýa meň şu palanyň palany et diýseň, e, dogry diýýäň. Şu kellä girýär, o-da akyla rüjüw etseň, seň aýtýan kebiň dogry. Hop, özünden dileme diýýäň, şuň hormatyna dile diýýäň. Şu aklyňa da rüjüw etseň, hop, biderek zat däl, şu mentygy zat. Emma wagty şu eliň özünden dile diýseň, hop, mantygy däl şu aýtýan. Kurandaki mantygy zat. Dogry dälmi? Mantyk gaýry mantygy zat Kuranda ýok ki. Omar jan, o-da muşkul Seň aklyň üstüne däl, muşkul şol adamyň aklynyň üstüne ki bir jamata başyp oty, Kurany öz aklynda tefsir etýär. Mezhep bilen işi ýok. Ha, men şony aýtýan. Muşkul ştada. Ha, berekella, biz şony aýtyp dukda. Bileňizä, muşkul ştada aga oty tarawa 8 rekat diýýär, Pygamberiň hadysyny 1400 ýyl tefsir bolupdyr. O bilen işi ýok, diýýärmi? Pa men hadysy bilýän diýýär. Öz aklyna görä Kuran tefsir etýär, hadys tefsir etýär. Biz näme diýýäs? Biz diýýäs agajam, biz Kurany aklymyza, öz aklymyza tefsir etmeýäs. Hadis ýa aklyň tefsirinde. Biz näme diýýäs? Mutahassysyny din ma, Hanefi mezhep diýýäs, şolaň tefsirine biz ynam etýäs diýýäs. Eger şular-da şeýtseler, hemme muşkilat hal bolýar. Şular şeýtmeýärler. Ne illeti näme olam? Näme menafeler bar? Menafe ýok kimiň içinde? Şuňa barýar. Şu bäri dogry. Awal Nirden barmaly şoňa? Näme menafeti bar? Aýdaýyn wada, aý, kyrky, ýüzi ýyly iýipdir. Ämin diýipdir. Kabul bolsun diýipdir. 30 ýyl iýipdir. Indi gelip şoňa ýalňyş diýjek bolsa bilýärsiň. Obadan çykman taýýar bolmaly. Hany kitaby bar. 17 ýyl mundan owal Karyşamyz aýdypdyr. Karyşanlaryň biri. Aýat bir barmaly diýipdir. Aýat üç gün tutmaly ýogsam günä diýipdir. Türkmen ilaryna berilýän zatlar haram diýipdir. 17 ýyl mundan owal ýazypdyr. Iýip diýýär. Ämin-de diýýär, kabul bolsun diýýär. Özem sohda diýýär. Muşkil şahsyýetde, muşkil atdan, abraýdan geçmeli. Muşkil we-de Muhammedi Emini Erebi, şu Muhammedi Emin hak aýtmadan üçin Muhammedi Mejnun däli boldy, şu Muhammet däliniň adyny almajak bolýar. Başga gürrüň ýok. Siz bilýärmi? Ýok, şu wagt aý ýyl, hawa aý ýyl tutulýar ahunada, bir dine rabty ýok ki, bir resmi türkmenler arasynda. Ýok, beýle däl. Ýok, beýle däl. Göz öňünde. Pygamberimiziň zenany aýrylypdyr. Gyzy aýrylypdyr. Oglanjygy aýrylypdyr. Agasy aýrylypdyr. Äýni şuny pygamber din edip öwredipdir. Jafar razyýallahu anh pygamberiň agasy, dädesiniň dogany şehit bolanda, Et'imu ala Jafar, Hanybada Jafara iýdiriň diýipdir. Türkmen ili bor, Hanybada Jafardan iýýä. O-da palança million. Dogry pygamberiň aýdany şeýläli, beýläli diýipdir. Din ahymy, adat däl ahymy. Nirden bärik döräpdir olam şu resim? Aý taryhdan bärik döreýär, wesil bolýar türkmenleň zatlaryna, sonnetlerine şu. Wede men saňa bir zat aýdaýyn-da. Bu bir gadymdan dörän zat, o wagt döräni sende ýok, mende ýok. Sende ýok, mende ýok. Ýöne bir zat aýdaýyn, hamana şu wagt hamana şu ýaňky Mäherrem diýip şu wagt türkmenler sadaka berip başladylar. Näçe ýyl bärki güjürgetdiler muny. Men oglankam şeý diýip men Mäherrem sadaka göremak. Şaýat Türkmenistanda bir çetde biri beren bolsun. Şu Türkmenistan bir çetde bir dil ýugruň biri öz mugyýet abraýyny sakla başlapdyr. Bara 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 türkmen ýeri alyp dur. Gazan da gazan ämin de ämin kawlosuna kawlosuna al sadaka. Halyky ähli sünnetde Hanefi mezhepde çizi bela mährem sadaka ýok. Şeýdip ýeýreýär şu zatlar. Düşünip bilýäňmi? Bir wagt bir dil ýugruň biri Jan Bir ammi adam çykaran däldir ki, muny bir alam adam çykarandyr ki. Hopda, şu belaň ojagy şu zatda da. Şu belaň ojagy şu zatda. Sen näme, ahumolaryň hemmesini hak berasmy hany? Ahumolaryň içinde, ahumolaryň içinde gawsy kän, Eme telekesi bar. Şu telekeden teleke bir bilen çykarýar. Öňde bir diýýär, o näme diýýär, bilýär. Öňde bir däliň biri bir guýa daş oklapdyr diýýär, on akylly çykaryp bilen diýýär. Biri bir zat başlapdyr, milletiň aňy ýoň bolupdyr. Aňydan Gadym Buharaň ulamalary gelende şu zady görüpdirler ki, näme etjeklerini bilmän, näme etsekkä, barypdyrlar, millete emeli dadypjyk tawupdyrlar, bir iýmäpdirler ki, millet ony düşünmäpdir, bu da ýoň bolupdyr olar. Sözüre. Şeýdip başlap. Ýöne ahunada hemme zatda özi hemme zatda ahunlardan görmeli-de. Biz awam, biz ýanak garaçylar, biz ýanak jaballar, biz ýanak meselem garaçy adamlaryň-da muşkilleri heýwere kän. Ýöne oturan jaýlarynda fat ahunlardan irad almany öwrenipdirler. Şu wagt bir nemune de. Näme Ahulla milletiň başy. Alym düzelse, älem düzeler. Alym azsa, älem azar. Äsli mesuliýet ulamalaryň üstüne barýar. Men eger olgu bolsam, men eger janfeda bolsam, men näme bolsam, men daş-töweregimdäkiler şo bolýar. Äsli gürrüň ulamalaryň üstüne. Dogry aýdýarsyň, hemme tagsyr ahunda däl. Ahunda bar ahunda. Şimdi orgu bolmaly. Ýöne muhre asli ynsanyýet dogrulamadan üçin ulamala. Ulamala gawy bolsa millet gawy bolýar. Ulamala gawy bolmasa millet de gawy bolmaýar. Muňa gürrüň ýok. Ýok, men Men nazaryma ahunada bir gadymdan Türk ol Türkiýäň bir däne patyşalarynyň biri diýipdir-de, men alymlardan gorkamak diýipdir. Men bir adamlardan gorkýan diýipdir. Iki kitap okyp özüni alym sarysyn diýipdir. Men şolardan gorkýan diýipdir. Aýny şu wagtky bolýan gürrüňler. Iki keleme biri, iki däne rewaýat. Iki däne rewaýat hefs etýär. Gelýär meselem, Mewlid bijire, aga bir neferler aýtjak bolýar, sen Mewlidiň nämedigini bileňok. Iki neferden eşidipdirsiň, Mewlid dogry dä, sen gelip nezer bermäň dogry dä. Şony sen jogap berip bilmeýäň. Jogap kim berip bilýär? Mufti Amanulla, Mufti Merdani. Hop, şula gelýälim bu Mewlid şu suratda dogry dä diýýär. Zat derset bilki bir ýerlerden habary bardyr, bir kitaplar okaýandyrlar. Bana bir delaili diýenler. Meni garaçy gelip diýip etda etmeli, özüme duşman tara 10 nefer belek bäs etýärler, aý Mewlid ujra, aý Mewlid. Siz diýmäň, siz diýjek bolsaňyz ahulla diýmeli. Meň nazaryma şeýle. Türkmen ile we Garaçyla gelmeli, garaçyla gelmeli soraşmaly ahullardan. Ahullar gelmeli, çalaşy çekmeli. Biziň diýanatymyza zerbe degmekligi ahumolaryň üstünden. O şu hüjrelerde gynansak-da bar ahim, bir näme bitin-bitin okydyp-da bar ahim, jama täbir bermeklik adalygyny. Bir biz şda okyp gördük-de, gynansak-da bary elmi türkmen il arasynda bir jamaaň bir jabapgu bolmaklygy bir benäfe ähsen dä, gawdan gaw okyýanlar bar. Emma gynansak-da jabapgu bolmasa gyn. O tarapdan türkmen il gadym zamanda özi näme ederdi? Bina üstüne hemmesi diýmän-ha, nagadar tömmeller berdiler. Haki medreselere. Haýsy bilmeýän bolsa, doga okymanda bolsa bolýar bir diýip. Şo zatlar biziň başymyza bela getirdi. Men şu başda birini tanýan, şu obadan däl ki, başga bir obadan. Telehiniň ýüzünde şeş ýere alaka bar. Ýarym real okaýan Ýarym real. Ahun edip goýberdiler. Şu wagt meni görende bar, dogry bar gögüň gözdi, aşagyny gözlänok. Salam adurun. Gadymda bir mekdep zeýif oglany bolsa, samsygrak oglan bolsa mollaçylyga ibererdiler. Gynansak-da gadymda edilerçi iş. Iber molla diýerdiler, dersde bir ýerik gitmese, ştabat şu. Ondan-da merdim-de, we-de merdim, biz avam, garaçyla-da mugasser. Baýt ahullardan soraşmaly, ahullary çalasy çekmeli ki, ahulla-da gitsin okysynla, ki jogabyn bersinler. Wagty ahulla näme diýse, garaçyla bolýa diýip ynansalar, yzy şu bolýa-da. Ahun ýa falan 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 diýe, Garaçyda şoňa aý täessüp edip, ahun aglamar diýip ynansa, bu bolýa bir ýoş-ýoş saňa şuň bet. Ahundan delil soramaly. Bolmaly näzat bolupdyr. Eşitýäňmi? Hulasy biziň ilmi taýdan, ruhany taýdan hüjrlerimiz zatlarymyz umumy suratynda ella maşalla zäfi bar. Indi çäre näme? Çäre şu aga, ahunlar seçmeli bolýar millet. Görüň, men-ä hemişe şuar berip berşim, aýtýan, Henefi mezhebe görä bolsa hak, ýogsam nahak diýen. Indi şu günki gün eýni namaýyndy mejlis seçişimiz ýalak, şura seçişimiz ýalak, dehýar seçişimiz ýalak, ulamalar-da biz bolaýly, biziň hemmejigimiz gawy däl. Biziň hemmejigimiz şerigata görä däl. Şerigata görä berende kän. Şolary seçip-de barahym, şu dogry Henefi mezhebe görä bolup berenleň yzyna düşmeli. Her kim bolsa fark etmeýär. Hawa Omar Olam şu zamanda Ahunada ýene bir sowal bar. Şu zamanda seň aýtýan suratyňda şeriat raýat bolup bilýärmi? Ol bir 1500 ýyl mundan öňçäki zamana dälmi? O aýtýan zamanyň. Ýok. Aýa bolup bolýarmy şeriata görä şu zamanda? 1500 ýyl mundan owal serap bolmasa bolmaz. Ýöne inşallah. Ahunada birje sowal bar-da, olam senden tamam. Aýa bir jawan şu wagt wamy izdiwaç almany, wamy mesgen almany, öý tutup bilýän, wamy izdiwaç alman toý tutup bilýän. Toý tutmasaň diniň ýarysy kamil-dä diýýär. Toý tutjak-da bolsaň pul ýok. Pul işlejek bir günde hemme zat beraber bolýar. Baýat wamy izdiwaç almaly. Ol bir zaman 1400 ýyl mundan öňçäk bir gürrüňli bolupdyr. Baýat bir zatly tägyr et. Seň Jamy harap, muhit harap, bahaçylyk. Onam bir gürrüňli baýat bolmaly bolýar. Arada tägyrat, tabylat. Indi meselem bir wam almalylar bir arkany dinýä ki. Bir usuly dinni her kim wam alsa kafir bolmaýar ki. Şuny bir surat ulamaly oturmaly dogry etmeli meň nezerimede hem kän alçawalyň muşkili şu wam izdiwaçylyk wam mesgen. Eşitýäňmi? Eger yslam hakyky. Okysaň kän gürrüň. Hanefi mezhep dogry ýörütsek bu wamlara ise ehtiýajymyz ýok. Dogry şerigata görä. Eger şerigaty Hanefi mezhebi bar, şerigat islami, bermebna Hanefi mezhep, şu türkmen dünýäsinde biz ýördeýli, bu wamlar ad dursun, biz başa banka wam da özümiz berdik ýaly. Bu zatda ehtiýajymyz ýok. Ýan ýaly ýatan sermaýa, fakat şu bana Mawludhany, aýy, gyrky, ýüzi, ýyly, ýene bir zat. Şular samanda edipdi, millet teşwik tedik edipdi, düşündiripdi, öňe gelipdi bar. Amal kökedilse ýene bilýäňmi? Ulamaly olgu bolupdy, amal kökedilse millet janyny berjek bu dinden üçin. Eger bolsa bir zatda ehtiýajym ýok. Bolanak etmeýärler-de, näme etmeli? O aýda gürrüň. Ýok, ýene faza mejazi de ahu näde, şu goýýan barnamalaryňyz Pikir etmäň hal siz sada geçmäň. Heý göre gowy barnama goýýaňyz. Şa intigatly men özüm şahsy seň newet derset kepleň bilen muwafyk. Öňüňiz aýdandyr deh dersetde muhalyf. Işgali ýok. Ýöne etýän hawa aýtýan kepleň, aýtýan sözleňiz heý göre jamaa gerek biziň ähli sünnetiň şebeke reddin zadymyz ýok. Bir telewizionymyz ýok ygtyýarymyzda. Tenha faza mejazi bar. Şoň üstünden gowy suratda istifade edip, kän jawan oglanlar tüweleme Siziň üstüňiz belek, gowy gowy zatlar eşidýärler, öwrenýärler. Allah Tagala size towfyk bersin ahun ýaly. Eliň agyrmasyn. Salam inşallah men umydym bar men gaty umydy bar Allah Tagaladan men gaty umydy bar türkmen ili eger tereke millet däl biz biziň esalatymyz tohumymyz aňyrda neslimiz biz arassa millet dindar millet din söýer millet eger ştada hakkani ulamalar ýüze çykypda. Millete biz diýanaty dogry öwredemesek bar ahim. Inşallah bir ynkylap bolar inşallah. Bir ynkylaby ferhengi bolar. Inşallah, inşallah. Boldy. Men birje ahuna öňräk otyrdyk, öňki penşenbe oglanlar welek 3-4 däne oglan, indi seň zadyňy aýtjak bolýan, täsiri musbetiňizi. Ol seň zadyň laýbyň gözläp otyr. Onam ola diýdiler, el çeksene, nädip duň? Men diýdim, baba, öz ahunlarymyz dinimizden gürrüň berýär. Iki keleme gulak asdylar. Bäş nefer bäşisi laýwa girip, seni follow edip, indi maňa düýn zeň urýar, haçan başlaýar laýwy diýip. Aýtjak bolýanym göze, ol iki ýok et diýip duran adam zada geraýyş tapýar, bir iki däne elm öwrenjek bolýar, bir öz dininden, diýanatyndan bir agahi tapjak bolýar-da. Allah Taala towfyk bersin. Eliň dagyrmasyn, men kän wagtyňy da almaýyn hakynda. Bolýar Omarjan, gözüňe däli. Bolýar, bolýar, gaýrat ediň, gaýrat ediň. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bu da bir asipşinasy jame boldy ki kerek wagt berme boldy musulman doganlar. Bir adam birine mamla etse, mamla etýär, tarap amrak adam, sadyrak adam. Zerengi etýär, gyýmaty paýyny alýar. Set derse haram zat musulman dogan. Çelek gurup alyp dur. Ýüzde ýüz haram ýitdi. Hiç bir şek ýok. Laryň gürrüň awal geçdi. Suwuny çekmeli bolýas. Hop. Bihut ýer bir sorýar Gurban. Barmagy näme bolanda bolýar? Kesilmese razy ol. Şu barmagy sorýar-da näme boldy diýipdi. We-de biri pul beripdir, wam, muňa muňa, ýaňky ders etdiripdir-de. Indi eşidipdir, toba etjek men diýýär. Näme edeýin men diýýär. Eger ders et beripdirsiň, tarafa heý alan zadyň ýok. Bar, aýt bally, şo meňe beriljäni ber, Men toba etdim zat gerek däl. Ýok, eliňe gelen bolsa, eliňe gelen puly bidune ziýete sadaka, sadaka berip bolmaýar. Garyplara zatlara ber, ene imandan kir sawan ýalak. Ýene onda öz jaýynda sogaby bar. Bäzide bolýar bir asypşynasy gürrüň berýärler bilýäňmi? Olara Göge gelenden soram gürrüň berme diýip bolmaýar. Ol has bir jamaň derdinden aýtýar. Özi peýdaly gürrüň, otam marahym oňa hak edip bolmaýar. Hop. Bar gelip saç ýok bolmaly. Hop, agay pakdel gawy sorag soraýanlaryň biri gelsin. Tada-da. Molla Ibrahim geljek bolmaly. Aga Seýit de gelip bize geldi. Salam aleykum. Wa aleykum salam Fatih. Oma, ganimet mi? Alhamdulillah. Jan sagmy? Alhamdulillah, berene şükür janka. Özüň gowmy? Gowmy. Jan başa can, sorag aýda. E, ýarym saat bilen çek bir iş gidem atda, şi zemburdar oglanlar bilen e, oturtdyk. E, bir suallar geldi. Elbetde ýaňa öýe aýtdym men. Ondan başga guşumy dert etdim. Elbetde Mufti sahip Merdani'den de telefonu soradyk. Bir oglanla gane bolanak, şi arı işleýärler, zemburdary işleýärler. Ha. Ona bir diye ondan bir diýdi Mufti sahip e, Merdani düşürni. Dogrudur. Bu oglanda da diye baba biz diye diye tonlap şeker berýär. Yani sen ginji işleýär abla. Düşýär. Onam Şolarda sen aýt, eşidýäňmi? Hawa. Hawa da, şolara sen diý. Şon şeker berýär, ol hamany ýigriminden bermejek bolýar da. Şolara sen aýt, eger sen şu şeker bermeseň, şu fesinde sen bal alyp bilýäňmi? Alyp bilmeýär da. Bal bir fesli bir zat. Bal bir fesli bir zat. Ýyly on kaý bal ýok ki. Aga gant berýär, gant berýär näme etýär? Bal alýar, ýa edaparak alýar. Harç etseň etmeseň şu zada, derkol balyň hakynda şo ondan bir bermeli. Şo jire. Tamam Mufti sahip de şey diýdi da, özü bolsa diýdi, sen şaýt bir kilo aldyň diýdi. Eger diýdi şeker berseň şaýt 3 kilo edafa aldyň diýdi da. Mufti sahip Merdani de sen aýdan aýtdy. Hawa. Hop, Ondan başla. da ussat fakat ýöne bir gürrüň şu düýnüňki o Halilli Benduhda o tadan o kim o Nezeri Benduhda da hem etdi da o bir edafa zat diye zat yok ki. Ýok, edafa zat diýen aga. O da aýtýar, bu da Ýene aýtýar. bir edafa zat. Şu aýdany şu Haliliň de aşakdaky şu sakgal oglan edafa zat diýen atdy. O da aýtşyny görä aýtdy. Indi hey. telewizyon neminden binendeler nezaret eder ýa-da bir gazawet eder ýa-da gazawet edip hop bir Şun oglanlar bilen 5-6 nefer oturdyk da gulada muwafyk da bardy, muhalif da bardy. Şu 5-6 nefer içinde Ondan biz her işini döwreli. Döwret gördük da. Noktayı kuvvet da var. İkisinde de zayıf da var, kuvvet da var ikisinde de. Berekella. Yo diyecek bilen ben o kadar kop gaharlanny zat etýär, hop gaharlanmaly zat aýtýar bu onun halwa paýlanana köse uşuny hop aýtýar da jogabyny berýär da. Hop, başa başla. Soraň bolsa. Elleň armasyn, taňry ýalkasyn. Allah jezaýy haýyr bersin. Wala assalamu alaykum. Wa Salam jan, gawun boldy. Salam alaykum. Wa alaykum. Salamatym. Gurbançylyk men. Elhamdülillah. Jan jan, soraň bolsa aýda. Birleşdi ussat bir peýam bersin bir aýryn. Şu wagt. Aý şu wagt peýam berip bu aýr aýyrmaly bolar şu munda ýeksere ew sepeň öwünde du. Hop. Aýda. Şu sünnetler diýen na? Öýde öýde okymak sünnetleri. Sünnetleri. Hawa, öýde okyjak men, metjitde okyjakka hemmesine. Hawa. Ýa beter gawy, gawusy ertir namazyň sünnetini okyp, metjide gitmeli. Ertir, ikin öýlän dört rekat sünnetini okyp, metjide gitmeli. Agşam namazyň sünnetini gelip, öýde okymaly. Ýassy namazyň sünnetini gelip, öýde okymaly. Iňki sogaplysy şol. Beter gawy etýärsiňiz, edibilseň beter gawy. Bu metjitde okaýaň-da ejaza. Ejazany kim berdi şoňa metjitde okymany äwwel? Ejazany Resul aleýhissalamyň özi beripdir, özi-de okypdyr metjitde okaýan wagty bolupdyr, sahabalar-da okypdyrlar metjitde sünnetlerini. Bolupdyr şo. Şoňa şo bilen ejaza beripdir. Ýok men bir ýerde eşitdim da Pygamber aleýhissalatu wessalam sünnetleriniň hemmesini tüwle omrunda nirde okypdyr? Öýde okypdyr diýip. Umumy suratynda şeýle hawa. Bäzem bolupdyr. Şu Fezail Amalynda bir sadaka ol dastan bar ahim ýaňky Ubeý ibn Kâb razyýallahu anhu üç nefer ol Jeňki Tabukdan galýar. Bilýäňmi? Şu dastanda eger dykgat etseň, şu dastanda dykgat etseň, şu dastanda-da bar. Pygamberimiz diýýär, namazdan soňra nefil okaýardy diýýär. Salam beren soň gözüm gyýagy bilen gözlärdim diýýär. Men gözleýänim gözleýän beýlekim gözleýär diýýär. Şu zada eşara bar şoňa. Ýok zat däl, bar zat. Ýöne umumy suratynda 199 şu öýde bolan zat, ýöne külli suratynda. O ekser der kullu kul, ekser der hukmu kullu şu külli suratynda öýde diýip aýdýan şo ýerde. Hop, o tarik kamera bar da hop, açyp barýar. Şeýlemi? Hop, onu bir de Gavran bu. Eşitýäňmi? Jan, başa sorma haýda. Yo, ba bu şon şon sonra şey nedim Kamranla du bir ýana kökede nedim bir de açyk gitdi, o gitti. Ha, xeyr inşallah. Ha, bol ustad. Bolýa, bolýa, bolýa. Assalamu Nomatjan geri bolaydy. Hop. Ya samadım. Salam ustad. Wa aleyküm selam we rahmetullah. Salam Ustad ýaşma Allah kuwat bersin. Salam salam. Elhamdülillah. Soraň bolsa aýda. Awa Allah kuwat berýän sen tüweleme Päjaý mezajda tebligatyň kän. E, maşallah binende zatlaň da kän, gözläp otyrlar her gije. Ermişeke live goýýaň. Indi men bir ştada bir sual iki maňa gelip duşy näçe gün bäri. Bir me Fezaý mezazide binendele bir me tontlewi etdiler, bir me gaty gitdiler. Şu men öz nezerime diýen na nahunada. Hawa. Biz Ahun diýemizde öz ullumyz hesap etýär, dogry dämi? Indi sizde gowy görýär gelben, hemme ahunlar da gowy görýär. Gowy etýär. Men öz nezerime şahsy ýa, indi dogry sen meselen dini öwe gitdirjek bolýaň, bir şekil şoňa zady bolsa aýyrjak bolýaň şu zatlary. Weli meň nezerime öz nezeri şahsyme şu muşkilaty ki gelip otyr arada bir towar sualla bar zatla bar. Şular ahunlarda öňüňiz hemmäňiz oturyp bir hal etseňiz gowy dämi nezerim? Biti öz nezeriňe diýende. Beter gowy. Şuny bir garaçyly ara girmese, meselen her kim gelip bir zat diýmese meň nezerime gowumyka diýen. Seň aýdýan zadyň beter gowy. Emma şuny etmeýärler. Biz awwal baryp gördük aýtýaňmy? Biz şu hereketi başlamazdan öňçe o ir wagtyň gürrüňi. Hatda şu Çynsugulla, Çynsugulla bir däne gyzjagaz döredi. Şo wagtlar sale heştag çar şo bedende. O maňa perişde görünýär, Jebraýyl aleyhisselam görünýär, maňa Hudaý tarapyndan name gelýär, bir zat diýýär. Şo birçe mowzu bilýäňmi? Onuň şony biz şu ahulyň ýanyna bardyk şonda. Şu öz aramyzda şu hemme deýli, üýşüpjik baraýly, şu gürrüňleri ýatyraýlyk gaýtdyk bilýäňmi? Ozam biz şonda bir näçe ahunyň ýanyna bardyk. Onuň şu ahunyň biriniň ýanyna baramyzda şol ahun şol öldi. Ozam bu baramyzda hawa dogry aýtýaň falan beýle şeýle bu delil o delil o delil dogry dämi? Dogry däl. Onda sen-de bar biz-de baraýly bolýa. Ýene biriniň ýanyna bardyk. Ahun aga şeýle gürrüň bar çarşamba güni şeýle oturyşmaly ha howam şeýle bolýa. Şizde şeýle delil bar şeýlemi hawa ha ajap zat. Barmalymy barmaly bolýa. Oňa bardyk şonda. Bir towar ahundyky biz sataşmapdyk ola-da gelnine ha ýöne. Biz-de bardyk şeýle. Onsoň bulasa bir dokuz ýaşyndaky gyz onam ahunly otyrlar ýör göreýliň-de şuny diýdiler. Oňa men-ä gitmedim namährem bile göresim gelenok diýdim. Nätse ol ýaşulyrak ahunly bardylar. Oňam öwrüp gelile, öwrüp gelende, oňam şonuň biri Ymam Jumga diý, o-da öldi şu wagt. Şu Ymam Jumga diýdi, weh diýdi, falan diýdi. Bu diýdi, maňa perişde görünýär diýip aýtýar diýdi. Buna pygamberçilik iddiasy bolýar diýdi. Şol perişde pygamberler bolup kepleýär. Oňam bu diýdi, perişdelik, bu diýdi, pygamberçilik iddia, bular kafir bolýar diýdi. O meni gulakdan tagsyr näme diýdiň diýdim. Bir homur. Ýaňky bir aýdarsyň milletde etsin diýdim. Ohm ýok, bir jaýlaşdy, aýtmady soň. Olam ir ýanynda nahar getirdiler, zat etdiler. Oň jawan oglum ýyrtdy, Ahun aga diýdi. Şu dogrymy ýa dogry däl şony aýdyp berseň bize diýdi. Bu da hom jaýlaşýar şeýle. Bular muňa el çekjek ýaly, brat diýip hem-de boljak ýa muňa diýýär. Olam Soram hümürdi-hümür ha doga hem türkmençe etdiler o çykdylar daşaryk. Ozal milletde üýşüp du, çuppa, aňry bäri wes weýran doly. Ahun aga dogrymy dogry däl näme işi. Bagyşla. Ozam şonda meni dogry ýeňsesinde dun bu aýaty Kuran okyman durdy. Aýaty Kuran ekesi muňa repti ýok. O hem meni dogry ýeňsesinde dun Hajy ahun şiýan turan maşyny aýdanyňy aýtsana diýende, ýa çyk çyk ýar öten özün diýe. On bir tane gapdal bir ýerde Bagyşla ha, bir tirekeşiň meni, bu da meň başyma sen meň çykan wagtdak çok bolýan bir zat. Aý Allah näce bolar abi. On bular millete alyň talyň boldy, düşünişmediler. Eçerik girdik, häki ahun bar ýanyna baryp da ol gürrüň etdim. Bular şoň daýysy bir zady bolup çykdy. O dünýeden gaýtdy bu. Ondan şu dada awal men oturyp gürleşen adam birden-de Onuň tarabyna çykdy. Baba sen oň ýanyňa bardyk. Sen beý diýdiň. Ýok, oklaşdyk, oklaşdyk, oklaşdyk tagama ýeňip aldym ki. Şijire at, abraý, dogan, gardaş ýene bir zatlyk bar. Baraňda oturşaňda, hä şeýlemi ýa sen aýdýan dogrymy eşitdik-dä diýmeýärler. Eşitýäňmi? Köpüsi diýmeýär. Awal iýipdirler, awal ämin diýipdirler, awal kabul olsun diýipdirler-ä. Ola kitap bar diýýär, öýüme gelsem, e, eger daýrektimden gel, kimligine çenli, kitabyň daşyna çenli, metnine çenli ibereýin, 17 ýyl munda bolaý diýipdir-ä şol. Lak, şohy adam dä, hafyzy Kuran özi. Sofy özi. Hafyzy Kuran. 17 ýyl munda bolaý diýipdir, aýada bir barmaly diýipdir. Aýat üçünde edafa günä diýipdir. Şu türkmende aýat 40 ýyl bar-a, şuny gel, meni garyp berden bermeýärler, haram şu diýipdir. Hop, şu wagt şo-da bilýär şoň haramlygyny, men-de bilýän haramlygyny. Men ony bir oturşyma dörekge. Özleriniň hüjreleri bar, metjitleri bar. Dawud, al, pol, durşy jamaat. Özleri ýörde amalla. Ýördüp bilmeýärler. Näme diýip? Hal, ýaňky aýdan kepim. Şu Muhammedi Emin, Resul aleyhisselam, Hudaý Tagalany razy etjek bolup pygamber bolan güni Muhammedi diwana boldy dämi? Şo Muhammet dälini adyny almajak bolýarlar. Bilýän kän ýogsam, oturşmak dörekge asly. Men ene uça ol aýtmaly. Aýdyp, aýdyp başlapdyrlar ki, görse Muhammet däli adyrlamajak bolýar. Şo bize däli diýdiler dämi? Azadyna Amanulla Harasy dakdyk aga. Ne gadar ha gürrüň turdular. O şo näme diýip, şo Muhammet dälini adyny aldyk biz. Halk her näme diýse diýsin diýdi. Şo Muhammet däliniň adyny almajak bolýarlar. Gördüňmi diýip. Indi her näse biz bir şahsy at diýdi. Biz ýanak e, dombal etýände sen kän. Biz ýanak şahsy at diý dombal etýärler. Şony hem bula binendele näme diýä, ahunlaň diýä, öýler meselen oňuşmaýarlar falan etmeýär. Oňam bir meň öz nezerime bir islam setizi bolýar. Merdum ahundan gaçýar, merdum öz ahunlaryndan gaçmaly däl. Biz göze ahunlaň hemmejin gowy görýär. Men alan şahsen özüm aýdaýyn. Asan benlerden Allah Allah rahmet etsin agay ahun Hacı ahun Abdin Ýukor. Ondan soň Allah rahmet etsin Ýarjan ahun Nezeri. Ondan soň Omçolla Olokon Tahsir Erjep Mädahun Henefi. Ondan sonra sen aýtsaň Kümmetden Jelaletdin ahun. Ondan sonra agaýy Kelaly tarapdan da ki agaýy zat ba. Hytmetiňe arz etsem, ady ýadyma düşmändu. Hawa, ýagty. Hudaýberdi Karyba. Bu agay Gurbanpur bar, Şajapur Gurbanpur. Indi biz şular hemmejigini dombal etýär. Hem awa hemmejigini dombal etýär. Ahulyň hemmejigini gawy görýär. Hemmejigi Hudaý çürim, din çürim, merdime hytmat edip otyrlar. Hemmejigi de gawy, hemme ahulla da ony aýt, adyny tutýarlar. Men zon biz şular dombal etýärdik. Hemmejigi gawy adam diýler. Indi men ne ýanna şu meselen bir Islam CTZ bir forum ahulardan gaçyp otyr millet. Bula diýä öler bir bir jedel etýä uruşýarlar diýä falan etýärler diýä. Şu zatlar öler bir kamil bir ýerde bir hal etmeli ki asan bir biziň de asan gulagymyz eşitmesin. Biz de görmäli. Bu forum meselen Gara gözüm gözüňe döneýin. Bolmaýar. Etmeýärler. Biz oturyşmana teýýar, Melak Hanefi mezhep, Hanefi mezhep kökesdir biz gürrüň. Oturyşmaýarlar. Gelmeýärler. Äsle gelmeýär. Şu wagta çenli marahym 30 nefere golaý boldy. Gidip men getirerin. Özüm oturjak. Men wada, ýaňky aýdanym wada, hususy oturjamyzda näme etýärler? Basylýarlar. Ýalla mahede. Soňra tozan turdy ýalla. Men adyny tutdurmaýyn-da, bardym bir ýere, bilýäň. Bir çupba, bir hunda bolup, üç bolup bardyk. Oturyşdyk. Bir sagat ýarym bäs etdik. Bir Alla sygynmalymy, öwlüýalar sygynmalymy? Ol bäs boldy. Hawa, süýjük aýtdyk, o da aýtdy, biz de aýtdyk, o da aýtdy, biz de aýtdyk. Boldumy? Hawa, boldy. Jaýlaşdy, düşünşen ýaly boldy. Hani biziň aýtýanymyz dogry çykdy-da. Şeýle diýmeli. Çykyp gaýdandan soňra, o, wel, wel turdular. Bäş tane wehhabi gelipdir. Men bir zat kümmede bardym, eşýän. Kümmede baramda, kümmede bir ahurlaň biri, şu penşenbe ruh öwrüp gelýär diýýär, eşidýäňmi? Jymmadan gürrüň berýär, ruhlar şol öwrüp gelip durandyr diýýär. Doga edin şolar diýýär. Bu-da men muny tanyýan. O-da meň atamy-da tanyýar. Kim sen? Men palan Molla Kadyryň ogly diýdim. Hä, şo Molla Kadyrmy? Şo Molla Kadyr. Oturyp, tagsyr, sen şu kitaby nirden aýtýaň? Şu zatlary nirden aýtýaň? Dagaýygyl ahbar diýip bir kitap bar, şondan aýtýar. Ony kim ýazypdyr belli däl, üç nefer ýazdy diýip aýtýarlar. Tagsyr, şeýle Hanefi mezhep şeýle, şeýle, şeýle. Allah şaýat, ýekan-ýekan aýtdym şoňa. Tagsyr, şu zatlar dogry däl diýip aýtýar. Sen şuňa näme diýýäň? Onda mollam seň bilýän zadyň kän zat. Aý, bizä şu elimize bir zat beripdir, şony aýtýas diýdi soň. Indi hop düşünşen ýalak boldy. Indiki jumgada ýene şo gürrüňi aýtýar. Ýene şo ruhly urup gelýär diýýär. Şol gelip durdy diýýär, doga edip şol diýýär. Oňa aýtjak musulman doga edýär. Seň aýtýan zadyň biziň ýürek arzuwymyz. Ki ahyrly özüň oturyp hal edeýli. Emma bi bolmaýar, etmeýärle. Türkmen milleti gadym, gawy millet, sada millet, ynanjaň millet. Ahun allamar, ha, ahun kyýamatyny ýakmar, şo kep dogry dä. Gynansakda gadym, alhamdulillah gadym ulamalar şo barmyşdyk. Allamajak bolup zyndana giripdirler. Aňyrdan üşür zekat getirenlerine maňa üşür zekat düşmeýär diýip yzyny beripdirler. Türkmen milleti ulamalar ynandyrypdyrlar gadym zamanda. Emma ondan bärdäkiler gynansakda bela bolsa temmet diýemak nagadarlary ol goýy emeli bolmany milletiň arasynda dogry sowatly ahlak, edep, ekram, ehtiram olgu bolubilmäni millet bar ahym şo bir ahun molladan zede boldy. Fakat biziň beslemizde dä aýtjak bolýan bilýäňmi? Onuň şu dogrusynda etmeýänler bolmaýar, näme etmeli? Ýa geçen goňuda soraga jogap berdim-a, millet seçmeli indi. Millet seçmeli. Eý, namaýende seçişiňiz ýalak, şura seçişiňiz ýalak, behdar seçişiňiz ýalak, melak, hanefi mezhep, delil bilen soraň, kimiň aýtýan hanefi mezhep bolsa, çärämiz ýok, şoňa çokma bolýas. Şondan başga ýoly ýok ýa. Seň aýtýanyň indi kabul, dogry aýtýaň meselem. Indi men aýtýanda şu zady kenarda goýup bolmaýar, şu jenge ykdysadyda, şu muşkelaty zindegide diýende. Meselem beter meselem aga meselem 3 gün tutmaly ýa şu çadyry. Dogrymy? Ýa meselem şu gaziýe mowludhanyňyz ýa gaziýe ki 3 gün aýa tutulmaly kän çadyr goýmaly. Indi biz şulaň bäsini beter binendele bilek etmäni, muşkelaty hejapdan, başga bir etigady taýdan başga zatlar metreh edip şulaň üstünde işleseň, şu zatda gowy dämi? Wada sen şu wagt etigady başladyk. Bir Allah sygynmaly diýsek, wehhabi diýerler. Zenanaň ýüzüni örtmeli diýseň, hanefi mezhepde bar-da, dogry däl bular diýerler. Namähreme sataşmaly, salamlaşmaly diýseň, tondurag bular diýerler. Bilmeýän şoňa meňzeş bar ahim, ol haki salaty tesbih jamaat okymaly dogry däl diýeňde wehhabi diýer. Şu etýän etýän bar. O bir näme tebliğ edildi? Bu adam öde hesap et öde, sen ýer ekýän, ýer ekeňde ýerden mehsul aljak bolsaň pamyk, iň etmeli iş näme? Otarmaly. Otarmasaň mehsul bermeýär. Biz de şu milletiň arasynda şu şu düz dogryny etdik, namaz okymaly, araza tutmaly, ony etmeli. O men gözüm bilen görüp durna, aý, kyrky, ýüzi ýyl diýip milliardlarça edip durlar. Sogap ýok. O men şuny aýtmasam nämäni aýdaýyn? Öwlüýäni çagyryp dur. Muny aýtmasam nämäni aýdaýyn? O kürek doga diýip bar günäkär bolup dur. Muny aýtmasam nämäni aýdaýyn? Hejapçy diýemde Hanefi mezhebi kabul edenok. Muny aýtmasam nämäni aýtmaly onda biz? Sen başda segsenden eräk gürrüň bar. Şolaryň hemmesi şerigata ters barýarlar nagada zatlaryna. Bilmeýänler bilenok, bilýänler aýdanoklar. Bilýänler beter kän özünde. Bilýän ahumoladan beter kän bizde. Ähli ilim Türkmenistanda az däl. Ýöne bilip durupjyn aýdanok. Hamana Hop baba sen şo namazdan aýtsam men. O namaz okypda aýy, kyrky, ýüzi ýyly iýse, şerigat boýunça şi ýa haram ýa haram hökmünde. Muňda namaz kabul bolnak. O mun näme diýeli soň. Gürrüň dawuşlar. Başdan aýak. Azahun Allah towfik bersin. Gaýrat edin. Gürrüň edin. Gaýrat edin. Allah korusun. Asyljan inşallah. Bu da bir zat baş Şahwelilla Dehlewi rahmetullahi bir zat diýipdir da her mantagada diýipdir. Her ýurtda ihtilaf köpelse diýipdir. Allaň rahmat gapysyny kakýar diýipdir. O näme diýip? Çün yhtylaf haçan köpelýär? Hak aýdylmanda dursa. Hak bilen batyl urşanda, şonda yhtylaf köpelýär. Şu dawada hemme hakdan çürim. Biz öz niýetimizden özümiz habarymyz bar. Men Allah Tagaladan ýagynym bar, Allah Tagala ýol açar. Elhamdülillah gelip durdy-da. Ýüz-ýüzden Hudaý Tagala getirip dur. Türkmen milleti gözi açylyşar. Men awal-da aýtdym, ol gürrüňlemde-de. Käwagtda maňa gürleýäň diýýärler. Men gürlämok, Hudaý beren nygmady aýdýan. Men türkmen milleti bitin söz berýän. Janym berer, diniňize hyýanat etmerin ýöne. Janym berer, abraýyma berdim, atdan gaçdym, gözden gaçdym, dilden düşdüm, näçe zatda boldy şu wagta çenli. Ölüm hatara geldi, bolsa bolsun diýdim. Şu wagtda ýüregime gorky düşmeýände, gorkamak, ýöne gorky düşmeýände, haçan göterip alyp gitse-de gider, gitse-de gitsin aga. Ýöne men dogryny aýtjak ýöne. Şu wagtda şu Aga Mehdi diýip aýdyp dur-la, şola-da Türkmenistanda uly äpet şola. Bu bidgatlardan beter olar güler sen Hanefi mezhebe duşman özleri. Näme bolsa bolsun-da, çäre ýok-da. Bulara din şeýdip direlmeli, şeýle däl. Hyýanat etmez diýdim, arkaýyn boluň inşallah. Boldy gözüňe däl. O bolmaz, eliň arma. Boldy. Sag bol. Gaýrat, Allah. Bolýar, bolýar, gözüňe däl. Salam. Şuna hulasa dertli adam bile gidýär, dertleşme hem de bolanok. Şuna hulasa. Ha. Nurmatjan öňküsi sen meniň ugurdam gelibilmediň. Tadan musulman doganymyz gelsin. Nobaty raýat etjek. Assalamu aleykum. Elhamdülillah, Hudaýa şükür, gowy dämiňiz. Jam musulman dogan, soragyň bolsa aýda. Soragym ýok, bir ýöne armalla kuwwat bereýin diýdim. Bir de ertir gelersiňiz inşallah. Hawa inşallah ertir bararys inşallah. Ha, inşallah Allah towfik berse biz de bararys inşallah. Bolýar inşallah. Şu zat dämi? Adatlaryň öýlerine barmaly dämi? Ha, Murşid sagyň öýüne barmaly. Ha, tanýan, irden tanýan olary. Inşallah ertir barak nesip bolsa. Bolýar, Bir bolýar. oglanyň biri bar, ýanyna geljek bolýan. Ha. Bir sizden bir zat sorajak diýýär-de. Meselem, her ahundan soradym, jogap berip bilmedi diýýär. Ya Allah gel bilse aýdar, bilmesek bilmeýänini aýdar. Allah ertir inşallah getirjek onda, nesip bolsa. Köte galçak mı? Sakacağım hayır. Bolýar inşallah. Bolýar, salamat boluň ahunjan. Bolýar, bolýar. Assalamu aleykum. Aleyküm selam. Maşallah. Jazakumullah. Hop. Sorag ýazgylara baraýyn indi. Jabaply tul çekýär. Jabap däl, bu dertleşýärler gelip. Munda bara hem häketden bolanak. Ya Allah. Men öz hakym bolsa kuta gelerdim. Şerigatyň hakynda men kuta gelende. Men öz hakymdan geçen, oň şübheli ýok. Şerigatyň hakynda geçmäne ijazat hakym ýok aslynda meniň. Men näce şerigatyň hakyndan geçeýin? Bu deki täze gelipdir näme? Munda onuň yhtilaf ýokdur diýýär. Yhtilaf irden bäri bar Türkmenistanda. Çeläfden bäri bar gardaş. Biz o dünýede ýokmuşdyk. Perişdäň gürrüňinde ahyrda oşadyr sorap o gyz toba etdi ki. Çaşdy sorap gürrüňinde. Çaşdy. Biri birini masgara etmeklik bilen nikasy batyl bolanak. Meger nika sakgalyny, sellesini, hijabyny masgara etse onda nikasy batyl bolýar. Wahabiýetiň hakynda men gürrüň berip durun. Şu Aga Mehdi gürrüňlerini yzarlaň, şu gürrüňde wahabiýetiň gürrüňi. Zenanany öýde namaz okysa, metjitde okaýandan 25 barobar sogap kän. Asyl zenanany şu öýde okymaly. Hawa. Siddik ahun tagsyr bilen munazara bolmaň galdy. Bolmaň galdy. Heniz-de pejinde bir iki gat ýazsa, men teýýar diýse, galan zatlar inşallah hususy suratynda teýýar inşallah bararys. Öýüne barmaly bolsa öýüne bararys, hüjresine barmaly bolsa hüjresine bararys inşallah taala. Ulamany näçe gysymda taksim bolýar? Muhtar taksim etdirler. Ýeňiljek taksimi ulamaý dünýä we ulamaý ahyretde. Bir ýeri eken namaz okajak bolýaň bileňok arassa arassa däldigini. Ýer gurýan bolsa namazdan çynym bolýar, bolýar. Hamana şol oglan ştap baragyny peşew edipdir. Hapa döküpdir, ýöne gurypdyr ýöne. Gurýan bolsa namazdan çynym bolýar, irady ýok. Gury bolsa okyberiň. Teýemmum bolmaýar. Teýemmum arassadan arassa ýere bolmaly. Namaz borç diýip bir zat bar, her namazyna bir baş pitre berilýär-de. Ondur, onkidir. Her güne alty däne baş pitre bolýar. Şol şu utuwaş dödülägäli bir namaz-da. Şo bolmagyň hakyny garyplara bermeli. Garagezin çöp bolmaklara. Agaý Abdulmennan Guljaý. Jenaby Isa Turaç. Turaç mı? Turaç mı? Turaç hawa. Selamun aleyküm. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Selamun aleyküm. Gowy dämi howa? Elhamdülillah gowy. Jam musulman dogan soran bolsa aýdan. Ýok, şu küç gije bäri live goýýarlar-da şu follower ýygnamadan çyr. Golf uçýar goýýarlar, öten agşam men gördüm. Mutessimana bir üç däne jowan gyz serloh live gelip ýör. Şoň hakynda-da bir gürrüň beragasaň gowy boljak. Şoda musulman doganlym bula men ol günde biri aýtdy muny golpuş diýip täze türkmen ilanynda bir zatlar 5 tümen 5-10 tümen şarj berýä ýöne nädip follower ýygna ýöne aýtdyn ki onuň gelin gyz kän gelýä üç neberini öz gözüm menek gördüm serlohda otyr özde türkmen. Gynansakda bela nispet hulasa näme diýelim bir Atasyz, enesiz, bir rişesiz, bir saňa diýsem barahym bir derset puldan dörän, haram puldan dörän, bir binamaz, bir bihijap, bir binamys hanabadalar bilasibet suwa ýerde palçykda bar. Şu hanabadalyň etýän işi. Ozam sada bizden näme gerek? Bizden gerekli zatçy, tamam jawan oglanlar el ele bermeli, awala şo ýagda barmaly däl. Barýanlarda daýrektine baryp tüýjek bilen düşündirmeli. Her kim elinden gelýän mygdarça şu zatlary alada etmeklik gerek. Dersen biziň aýdýanymyz hem bularakda. Şol ol adam diýip o zatlary edip durdy, ol haram näme oňa, halal näme, indi şerigat näme, din näme, o zatlar bilmeýär ki. Kim şolary gollaýar, bela nisbet bir topar bir namaz ýene bir okyp duran oglanlar bolsa şoňa girip durdy. Biz ýalak jawan dindar oglanlar, siz ýalak jawan dindar oglanlar, wezipäňiz näme? Şol ýalakdan baryň, Kim kim barypdyr şoň daýrasyna ýekan ýekan baryp şu zatlaryň günäligini zatlygyny süýjülik bilen edep etrama aýdyň elimizden geljek şo da ondan başga muň hakynda elden geljek iş ýok. Eliň agyrmaz. Tanybildiňmi? Boldy gara gözüm gözüňe döner. Tanybildiňmi? Başga ýa tanyýam dedim. Ha, Mennan, Abdulmennan. Abdulmennan Teherandan. Bolýar. Eliň agyrmaz. Salam aleýkum. Bolýar, bolýar. Şimdi bu şey olanlar hazar mecazide hem ben irtibatta o tane adı adı belli ki. Bir de kıyafetini göre bak. Hawa. Hemme kişi gawurt bolmaýar. Ahun bolanyň hem ehtiram goýuň, sylag ediň, hormat ediň. Labasyň hormatyny, sellesiniň hormatyny. Ýöne Hanefi mezhebe görä bolsa her kim şoňa görä bolaýly. Sigar satmaklyk halal däl musulman doganlar. Nas satmak hem halal däl. Wahhabiniň hakyny men gürrüň berip durun inşallah. Her kim sakgaly masgara etse nikasy batyl bolýar. Imandan çykypdyr, nikadan çykypdyr. Hatda imanyny täzelesin, nikasyny täzelesin. Nikasyny täzelejek bolsa maňa deň bolsun, ýoluny öwredýär inşallah. Namaz borjuň hakynda. Başga ýene bir tarap story goýar inşallah. Bolýar namaz borjy. Käte oglanlar bolýar derdeli bir umumy bolýar bilýäň. Umumylere gulak asma bolýar. Biri bir gürrüň gelip başlanda-da musulman doganlam oňa sen malahym aýtjak aýtma diýip-de bolmaýar da. Ol başlapdyr musulman dogan özlerinden beter bilmeklik gerek bolýar. Özlerinden bilmeli. Elbetde nagadalary ýaňy hem-de gawga gürrüňler aýtdylar ki, magat jamaň derdini aýtdylar ki, milletiň zehini şo meblagdan açylmalydy-da. Sagadymyz da bilmezende boldy. Şu näçe sefer gelip bilýän bolaýdy. Sagadymyz da bilmezende boldy. Täze nesip etse indi mundan Azan eken bar ahyp turup gitmeli kümmede. Ertir şu taýdan has işindilerimiz bar. Ertir gitsek gijä galjak. Şu gije gitmeli inşallah taala. Gelilmän onda. Dikkat biriniň dädesi kakasyndan öňçä ölüpdir. Kakasy bar, kakasynda oglanlary bar. Şonda bir hamany meň dädem. Meň dädem aýrylypdyr, dädemiň hürt ogullary bar. Kakamdan öňçe meň dädem aýrylypdyr. Neýin maňa miras bermeýärler? Şonuň üçin meň dädem öldi-dä. Ýa, meň dädem kakamdan alyp bilýär-dä. Meňki kakamdan alyp başarmyýar. Şonda miras maňa ýetmeýär. Elbetde bir zat bar ýöne. Dädemiň doganlarynyň boýnuna Men şolaň dogan däl doganlarynyň oglan-uşagy, men hor bolsam, goňşy bolsam, ölenim-menirim bolsam, haýsy bir ýagdaý bolsa, şu üşür zekat şolaň boýnuna parz bolşy ýalak, meni gözlemek-de şolaň boýnuna parz. Özüm mysal boldum dagy. Hawa. O tarapdan şerigat kemçilik etmäpdir ki. Ýöne şu suratynda bir-birini gözlemeli etdiler ki, ony gözlemeýärler. Yslam o hakynda kutahy eden zady ýok. Ahyrky musulman doganym gelebilmese inşallah bolar edeýin bu güne. Allah nesip etsin. Çün 2 sagat taryban bolup bardy da. Ne ilahi bolanda adam beter ýadatýar. İkisini ýurdum gelebilmän galdy. Tüwelemeden nagalar ha soragly. Şu zatlaryň hemmesi nämä delil? Türkmen ili ýagny hakyň yzynda. Hakyny gepleýän kän, dogryny düşünjek bolýan kän. Şu zatlaryň hemmesi bar ahym. Şu zatlara delil musulman doganlar. Hop. Gödeşeýin. Gelinjek aýlyk. Hop musulman doganlar. Boldy inşallah taala. Gel çakalak biri. Esselamu aleýkum. Häzirden bäş neferden gurup goýaly ki. Gelilmän. Onda ýagşymyň? Wa aleýkum selam. Sagman otyrsyň? Sagmyň, almaly. Elhamdülillah, gowy. Gowy men hal. Kuwwatdyr. Bar bol. Jam musulman. Gowy elhamdülillah. Bir soalym bar şu syga çekme bilen syga satyn alyp satma bilen şuň dogrymy dogry dälmi? Ikisi-de günäkärçilik. Dykgat edä, Yslamda, dinimizde haýsy bir zat bäş zadyňa zerer berse, şo halal däl. Malyňa zerer berse, janyňa zerer berse, abraýyňa zerer berse, nutfa zerer berse, imanyňa zerer berse, şol halal däl. Sygar, malyňa zerer, janyňa-da zerer, abraýyňa-da zerer. Namaz okymana metjide baramyzda gapdaldan porsyp barýar, durasyň geler alýar. Nutfaňa şaýat zerer bolmasyn. Imanyňa-da zerer. Gaharyň gelende alsana bir baş diýýär, bilýäňmi? Bir birden bir nah alsana diýýär. Ne satmaklygy halal, ne çekmekligi halal. Nah-da şeýle, tirek-de şeýle, başlar-da şeýle. Men şony biljek boldum, şon käse dogry diýýär, käse dogry däl diýýär. Hemme dükanda-da satylýar şo. Göze görnüp duran zat. Biziň bir mällemiz bardy Akgalada. Ussat ondan bitte mälemiz aýryldy. Şol ak biz oglanjyk tak bizi sigardan ýigrendirdi şo. Özi motap sigara, sigar, sigara agzyna alaka şu akja kagyza şuny demini bererdi. Görýäňmi şuny diýerdi. Goňur etip goýupdy, görýäňmi? Şu her dem çekýän galbyňa şeýt diýşi diýerdi. Şo gadar zerer zat nirde halal bolmaly ahyry? Gaty janyňa zereri bar. Boldy, eliň agyrmasyn. Boldy musulman doganym bolýar. Hop musulman doganlar bagyşlaň saňa. maaf ediň. Allah Taala kemçiliklerden maaf etsin. Hemme jemimizi kabul etsin inşallah. Yzarlap duruň Mufti Merdani sahip inşallah hawasy açyşy da etse şol arkalaşaryp durar. Doga edeliň. Allah Taala bizi hak hakyky getirsin. Mezhebimize paýbent bolaýlyň. Mezhepden çykan ýeri musulman doganlarym gomrahydyr. Ýa etigatda ýa amal. Şehenefi mezhep maňa saňa dost dogruja ýol üçin. Ymam Azam rahmetullahyň yzyna düşüp, şoň mezhebiň yzyna düşüp barahym dogry jennete girse bize başga hiç zat gerek ýok. Assalamu aleýkum we rahmetullah. Bagyşlaň meni.